Waalaikumsalam Osman. Goýmy soňa? Bir sorum bar. Bir adin çıksam ne edersin? Tuğrumi. Adin çıkmana taýýarlyk görmese. Tuğuş geçen taňa diýip pikir edýän günne men ýaly. Siz klassический uruşy pikir edýäňizde. Klassический uruş däle nähili diýsem kam. Art martial, art bolanlar, ýani iskustvo, boýowy iskustvo ýa-da boýowy iskustvo bolanlar. Men häzir boksa başladym da. Şu boksda ýani MMA, boks, ýani grappling, şunu ýani nimeler başladym, multisportu. Şu boksda men bir işgärym şu boksda gaty ýokdy ekenna. Şoň bilen başladyk. Men boks nime diýen bolum, maňa diýär, sen debütant däl, başlangyç däl ema. Senin tehnikan bar diýär. Men ömrümde boks etgärmek ýöne hawa. Yani kickbox ettik ve aikido, kickbox, görüş, judo olatlar ettik. Yöne yani MMA'da yani Çeçen olanlar bilen azıcık turnuş geçtim, gördüm. Oror standartlı işliyor da yani misal için oraya sen yıkya şondan gutordu bolýar bizde bolsa texnikalar adamy doly destrukturizasiýa etmeli, ýani doly ýykmaly. Şoň üçin diňi ýykmaly, gaty hoply texnikalarda her texnika, her jest gaty hoply. Şoň üçin boýowy iskustvo, ýani biziň edýän boýowy iskustvomyz 10 ýyl mundan ozal, ýani samuraylar edýärdi. O her jesti gaty hoply. Şoň üçin sizin tradisiýon görýän aikidoňyz bilen däl, men ekspert aikidoda we ine türlü döwletleriň federasiýalaryna, ýani 4-nji, 5-nji, 6-njy, 7-nji darlaryny ýygnap seminar berýänler. Ine şo ýerde men şol hakyky tradisiýon tehnikalar boýowyda nähili gidýär diýip görkezýän ol gaty boksör ol, görüşçü ol, gaty ýani neme. Texnikalar şeýle bir udarda sen gözüni ýyrtýan, ýani buluklaryny ýyrtýan ýa-da döşüni, ýani ýögündürýän gaty hoply. Şoň üçin standart adin çykmak standart, ýani bir ýeriň ganynça ýa ýykylynça ol biziň edýän görüşümizde, biziň edýän görüşümizde ýani soňra çeldi. Gaty hoply, şoň üçin ýaraty nişany. Assalamu alaikum. Adamy öldürmek ya adamy weýran etmek ya adamy ýani invalid etmek gatan sat kiretmek. Müň boksör bolar, müň neme bolar, gatan sat tersap bolmaly. Serdar salam, gomýadalar. O ýaxşy, Murada sen efiriň pauza dik görünýärler. Pauza dik görünýär, men näme çyp pauza. Sen geldin-mi? Bilmiyorum, men girdim ýa-da men reski aldyňmy? Neme ben bir anda basamdyrna. Men bir anda basam. Ay şu görün ekran bilmezdim. Ekranyny barla bir ratlar nedendir men bilemem näme bolýar. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Eýildeşler, oňçulukmy, gorgunçulukmy, saglyk gowy. Assalamu alaikum hemmeňize. Hormatly vatandaşlar, ine şunu sizin soruňyza jogap berer. Siz soru vermeden biz özümüz temany ýani açyp düşündürýär. No. Şurada bir ýeri geldi. Assalamu alaikum. Ady 3 kişi eken muny. Berelerdi. Yani halkı güldürmek için herhalde edýärler türlü. Allah. Murat, Nurin siz barada aýdan zatlar geçikdir Murat ağa.
Nurin bir gelişik yeri varmış. Aydan yağdır. Efirde de gavat geldim. Efirlerde gavat geldim. Salam aleyküm. Aleykümselam. Allah'a mısınız? Alır mısınız? Allık tedeyen güllen kova. Jimmy ada alır mısın? Tak. Yakara alır mısın? Serdar assalamu aleyküm. Hoş gördük. Bizde yok. O değil lan? Assalamu aleyküm. Salam. Salam vatandaşlar. Ay Osmancan edip bilen gıybadyny etsinler de depter özleriniňki günä depteri sogap getlerini islen zadyny yazsınlar. Haýsy bir gıybada garap gep oturjak. Elbette. Nimede YouTube ve TikTok ya mass medyalarda ulu töhmetler, ulu tanqidler gidip dur. Tanqidler gowda. Tanqidler bolmaly her wagt. Ya tanqidler bolmasa biz ösülmez. Ýöne töhmetler bolmaly, töhmet eden adam onun reallerle şun bir rat ya erti başga rat bergin, başga rat töhmet atıp ýanky nime diýer. Bizim köp aktivistlerimiz özüne aktivist yani aktivistler hakikaten hem olur ne siyasi partiyalar var, ne siyasi uğurlar var, ne siyasi partiyalar hormat koyarlar, ne siyasi düşünceler var. Öğlerine aktivist diyorlar, sonra tamam yok men aktivistim, men blogger diye. Blogger olsam katı olur. Olum bir hüner. Şunun için gidip bir on beyle deydi, o beyle deydi, o şol yani şöyle de kıvlap yiyorlar. Şu wagtda bu tarapda suratda yani Gurban bilen Serdar halky ezip dur yani 99% dünya Türkmeniň hadisalaryna şol iksani özüne diktator diýen adamy halky ezip durýar. Men diýjek bolýan adam bize gıybat etmäne ya ol plan idi, oň wagty ýok. Ya bu siyasi guruma bizim esas maksadımız adamlara yol koymak, siyasi bolup geçen hadiseleri düşündürmek adamlara. Yine bizim esas maksadımız. Ve yani halkın problemlerini çözüp bilsek, bütün dünyaya yaradıp yani şunu çözmek uğruna biz yine işleýär. Bizim maksadımız. Ol plan idi, Nuran Naif beýle diýdi. Nuran Naif günne ütköp ýör. Biz haýsy birini oň ýerlaly. Biz oň serdem, biz bilemiz oň näme diýär, näme aýdýany. Nuran Naif kıynasak da pohlamadan adam yok. Onun öz işi, öz avayı özüne gerek. Biz onun işimiz yok. Bizim işimiz durnukli şol siyasatta bariyaz. Şunun ol grupu bilen, bugün o grupu bilen ertir, o yerde bugün baydamız gızıl ertir, sari, bir gün gök yok. Biz şol bir baydak, DVT halk hareketi, maksat birinci günden meğer aytıp gelyen Gurbanguly Berdimuhamedov bolly. Şonu biz aýrybilsek we demokratik sistema gurulsak, hemmemizin ýagdaýymyz gowy ütkeýär, gaty ütkeýär onda da. Türkmenistan güllep ösýär. Ine şol esasy siyasi maksadymız. Başka siyasi maksadymız ýok. Hiçme karşı ya onu ene beýle diýdi, bu beýle diýdi, onu bizim işlerimiz ýok. Ine şu arada ýanky aýsak, Serdar egerde şol bizden ýanyň soralar bolsa aýdyp dur, bolmasa men sana soralım. Aýdy, burada sonra. Indi deret. Men ýalnys Türkmenistanyň Neytral Türkmenistan gazetini gördüm de. Onu görür ýaly. Ol gazete terdeninde Sovet Soýuzynyň 60-njy ýyllary ýadyma düşýär. Birinji sahypada ÇK partiýanyň ýolbaşçysy Gorbaçov ýa ýene bir Brejnev ol gülüp dur, oň aşagyna da ýazylýan zatlary ine şu günü Serdar Berdimuhamedov esasy ýa birinji sahypada suratda o hakda ýa onuň diýen zatlary ýazylýar da gazetede Serdar Berdimuhamedowdan soradım. Şoň habaram ýok şu zatlardan. Ya ol aýdan ok, ol beýle pikir eden ok. Şoňdaşynyň propaganda döredip ýanky aktyw otýar. Men diýjek bolýan adam, şu gazetede seretdim. Şo ýerde ýa paxta plany dolly. Biz ul üstünlikler gazanlyk, biz eýtdik, beýtdik diýip ýa kutlap ýörler. Paxta plany dolan adamlar. Benim esasime göre suwun pesdi bilen ýa-ki suwun azy bilen
paxta bolmadı. Yani paxta meydançalarındaki yani yığınalan paxtalar yeterlik değil. Tahminen 30 bilen 40% aralığında yani plan boyunca yığınalı. Yönü bolsa da Türkmenistan'ın neytral Türkmenistan gazetesinde yani 100%'dan geçti yani neme gidip dur. Bayram gidip dur. Ol her yer bir plan doğulyat doğulyat böyleyin yani mümkün kağıda bir doğulyandırsam kağıda bir üstyandırsam yani hakikaten yağdaylar afer ver planlar doğulan o işler uğurlu balan o tevari ya da sesin yapayda sesin geliyor yani burada ediyorsun planlar kağıda gülyalı yani hakikatte olsa o hocalığı bize yani aşağıda yatır. O hocalığı galın o hocaluğun problemaları katı köp. Yani su üçüncülüğünden başlayıp, mekanizm üçüncülüğünden başlayıp, yerin abrapotkası, yerden yani yerin yere verilen sulfatlar, azotlar, ya belki minerallardan başlayıp bir topor problemalar var. O problemalarım kayerde çözülse, kayerde çözülen o. Umuman görsen Türkmenistan o hocalığı katı pes yağdaydı ve katı katastrofa yağdaydı. Dine o hocalık değil. Belki yankı puduklara maltan soruyalı. Mesela için niyetin qalt puduğu qoğuyor ya dine yankı benzakolonka görünüşünde. O demek neyme? Gazı alyalar, satyalar şonların kutordu. Şu gazdan satıp şu eksporttan gelen pulunu yine Türkmenistan yaşa. Benzakolonka da. Yine bulur yağlı yağdayda bir çiğmal devleti olup oturursa ösüş yoktur. Eğer ünit verelim olsanız, son 33 yılda bular Türkmen maşam olurlar, bular vara pirişte de olurlar, bular yankı peygamberam olurlar, bular arkadağım olurlar, bular arkadağı serdarım olurlar. Elementarna konvertasyonu umurlan okurlar. 32 yılda Türkmenistan'ın manadının konvertasyonu umurlan okurlar. Yine iqtisadiyetin gücü şunu bilir ya, iqtisadiyette aylanayan esası instrument manat yani o tuğlanmalı. Tuğlanmalı yani şu manat belki valyutalar yani bu valyutadan o valyutaya geçip konvertasyon edilmeli. Eğer şu konvertasyası olmasa onun şu manatın gücü yok. Eğer de manatın gücü olmasa onun Türkmenistan'ın iqtisadiyetinin gücü yok. Dine benzakolonka. Yani şunun için şurada neyli üstünlükler kazanlık değilse de birinci soru şoları yani iksan diktatora siz yine KK'na 17 yılda 13 hükümeti işledi. 32 yıl nisanım ol ya. Neyme kazanıp bildiniz? Manada konvertasyon bildiniz mi? Bolya Niyaz başarmadı yine 2006'da Niyaz öldürüp Kur'an geldi. Başar bildi mi 17 yılda? Yok. Yine oğlu 2 yıl oğlu prezident. Başar bildi mi konvertasyon? Yok. Şu Qarabağların bağırlığı bilen Türkmenistan işliye. Türkmenistan'ın yankı içinde bir küçük iqtisadet işliye. Şu Qarabağlar bolmasa hem elat yatya. Polny yankı ekonomika yatya. İqtisadet yatya. Sağ olun şu Qarabağda oturuyan yani konvertasyon ediyen daydalar, erken adamlar sağ olsun. Şolar Türkmenistan'ın borcunu yani prezidentin borcunu, Merkez Bank'ın borcunu yerine getiriyorlar. Şolar konvertasyon ediyorlar. Manadın gücünü Qarabağlarda saklayalar şolar. Yine şu birinci plan. İkinci plan. İnternet. Siz biliyorsunuz bütün dünyada yine hatta Afganistan, Özbekistan, Azerbaycan, komşu devletler alıp görüyor. Daşa gitmeli. Hem yerde internet var. Hatta Afrika devletlerine internet var. Ünsörelim olsanız. Afrika devletlerine internet bez limit yani pulunu töylesen yine internet neyaça alsan al. Şu devletlerin ösü. Bizim daş devrimizde internet kapılığı değil yine neyaça bolsa bolur. Kaya vakt öçürüyorlar yani manifestasiyalar oranına lokal öçürüyorlar yönü bir sutka iki sutkadan sonra doğru açıp doğru katlaşıp işleşiyor. Türkmenistan 32 yılda internet problematını çözülmedi. O ne yapacak?
O demek Türkmenistan'ın hükümeti, baş tutany, Türkmenistan'ı östürýän diýip öz arkadaş şäherini urýar. Ýöne Türkmenistan'ın ösüş ýolları, yani interneti açıp Türkmen halkyna bütün dünýäň gazanç, yani tehnologiýalaryny, bütün dünýäň bilimlerini, bütün dünýäň iň öňdü barjy informasiýasyndan gapýa, yani yapýa. Şular bilmedin, görmedin, eşitmedin deyip yapýa ve Türkmenistan'ı näil östürjek bolýar. Ine gurbany boly, idiota men sorag goýan. Biz sizden bizar bolga ona indi deyip halkyň dili çüýredi. Siz näil Türkmenistan'ı östürjek bolýaňyz? Günnede yani gazet, jurnallarda hem yerde ine Türkmenistan ösýär diýäňiz. Elementarna konvertasiýa ýok, elementarna internet ýok. Ünsörün Afganistan'da uruş oldu. İnternet ve konvertasiýa. Ine 4 ýyldan beri täze döwlet gidip dur Talibanlar. Talibanlarda var internet konvertasiýa. Bütün dünya şolara sansa koydu, onu koydu, bunu koydu. Şolarda var. Bizde bütün dünyada ýeketek, yani diktator, neutral, diktator halkından neutral döwlet. Bizde konvertasiýa yok. Bizde internet yok. Gülkünç. Men diňe iki problemany aýtyp geçdim. Şuraya köp problemler var. Serdar, sen näme pikir edýäň? Şu mesele. Ama moderator veren. Bana da gara tööleme başladın, bir ulaga çekdi, iznem aýtdyň, öz menene aýtdyňyz da hemme taraplaýyn. Asıl halka muğundurluklu seredýär bu meselelerin ütküdip biljekdigine, bolup biljekdigine we ýurdun içindäki buların bolup oturşy şu köne sistemadan çykyp bilen aklar sebäbi upravlet edin organ belli da bular bilen. Şol Felix Dzerzhinski 1929-njy ýylda bu gaýry atawaýatlary beýlekleri atyp öldürenden soň berilen komandalary atlary şo Pretorianski, Rimski paniateleri bilen okudy oturan adamlara täzelik berip bilen aklada beýinleri çatanak, dünýäde de maskara bolup oturýar, bularam ulanyp oturýarlar ýöne. Boltron zatlar ulu ütköşükleriň habarçysy ýöne adamlar hem şeýdip seredip oty. Näme o bizde Nemistan kemerimiz barmy? Ya da Kitaýstan kemerimiz barmy? Ya da Angliçandan, Polyakdan, Fransuzdan, Amerikanistan kemerimiz barmy? Etten süňkden adam emmesi. Mesele diňe azy bir bolmak, meselelerini çözmek halk bolup azy birlikde bolup zaten köp halkymyzyň köpsem hani dindary var, dindar däli var, her türlüsü var. Onu da diýmäli bilen şonda da dinimizde hem peýgamberimiz hem buyurýar. Üç ol bir yere birleşseniz biriňiz baş saýlan. Ýola çyksaňyz biriňizi baş saýlan. Ýurdun başyna getiren adamyňyzy üstüňize hojaýyn, ýolbaşçy edip getiren adamyňyzy hem jylowyny goýbermän, kontrolny saklan diýe. Näme üçin bugüne çeli demokratiýada seredin? Deputaty meclise giren deputaty halk saýlaýar. Welin bu deputatlar halkyň öňüne gelip atçat berýärmi iň berkisi? Halk tanaýarmy saýlan deputatlaryny? Tanana. Bu deputatlardan soň ýene bir zatlar oýlap oturtdylar. Soňky döwrüň konstitusiýada Hudaý saklasyn diýip aýtdyrýaram welin hakykatdan bir hökümet ütkenden soň bu institusiýany hakykatdan elden geçirmedi. Ýöne bu konstitusiýanyň halk üçin häzir ulanyp biljek maddalary bar, şolary öwrenmeli, halk talap etmäni öwrenmeli. Iň berkisi näme diýe halk kömek diye näçenji maddada şu taýda ýardymyz şuna tapmaly. Bir maddada geçýär, Türkmenistan hökümeti Türkmenistanyň her bir raýaty üçin we grazany üçin o her türlü kömek edýär diýe. Ýagny pul kömegi bolsun. Ama moderator vereň. Men seni goýulamak, sen kanaly ýazyl. Sen görünen ok nimede? Seni goýjak bolýar. Sen özüň görünen ok munada. Yani ekranını açırdın, taşladın, çaşkı kofeğini koyup. Yo, men görünem ok mu? Yok mu? Efir na pauze, after skora verniyorsa diye. Sen başka yere geç gittin mi? Yaptım, yine özüm görüp normal. Bizde görünen ok mu adam? Bu aralay indi mağlayından öpecek kolturamı da görünmeyes hükmenlerle. 'Showtime' gülçad ettin. 'Showtime'
Ha. Ini görünýän mi? Sene görnüň ok. Be. Ini Mene şey dip oturayın ene. Mene görnýän ene. görünýän, benim görünýän bana. Yok. Abdullah seni gören ok. Görse aydardı. Тебя не видно. В общем, ты эфир на паузе, где мы, наверное, что-то такое. Niye? Mene gül ýaly görünýän. Häzirde. Sen göre şu, indi görünýän. O teper de открылся o. Görünýän mi? O ya da bizde problem vardı. Düşnükli. Hemesinin görünýär de oturacak mana buların aqwalyn çözmeli halk netijelere garaşy öti. Ben şu 140. maddasyny goýup gördüm bunu. 140. maddasy diýär ki konstitusiýany kabul etmek we onu ütketmek hakynda konstitusiýon kanun. Eger halk maslahatynyň agzalarynyň umumy sanynyň azyndan 3-den 2 bölegi, meclisiň deputatlarynyň azyndan 3-den bölegi ýa-da ähli halkyň sala salşygyna gatnaşan Türkmenistanyň raýatlarynyň ýarsynyň köpüsi diýe. Oňa ses beren bolsa, ol kabul edilen diýip hasap edilýärdi. Indi muňa ýarsynyň köpüsi söz berdi. Näme diýjek bolýar bular? Ýöne bular adamlary kellar diýdiler. Yo aýrymak, başga ýerime daktym. Görkezlerdir oňaýynda. Tak. Men Serdar yine bir soru berim. Ýalnys biz aýdyp geçdik. Vatandaşlar internet boýunça we konvertasiýa boýunça. Ine istendik döwlet esasy bölköçü var. Ýani manada konvertasiýa edilýän, edilen okmy. Internet motomy on meş Sovet sosyalistik döwletlerden, ýani SSR döwletlerinden çykan döwletlerin hemmesine konvertasiýa var. Birinji günden başlar. Gynansak da Türkmenistanyň ykbalyna, soňky Türkmenistan, 92-nji ýyllar görülen Türkmenistan döwletiniň ykbalyna entek konvertasiýa, agzalan hökümet tarapyndan agzalan konvertasiýa ýok. Gara bazar onun tanış görüp, hiç açyk şeýle giýje güni barıp, nimeden, aben punktdan ýa-da banka arda ýazyp konvertasiýa et bolany. Bir kizlik 32 ýylyň içinde bir kiçi ýyl 3-4 ýyl konvertasiýa boldy. Olam şu newit garyň ýagan wagty on bahatynyň iň ul wagtlary we ýokurdan aşağı newit gar pullaryň ýagan wagty gurbanyny owlap ýetişmekde konvertasiýa boldy. Ýöne soň derrew eline alyp hemeran konvertasiýany ýapyp gördü halk galyp barýar, baýap barýar, bular kontrol et bolanyk. Şoň üçin konvertasiýany yapdylar. Şoňky günler istenlik prezident konvertasiýany saklap bilýär. Problema ýok. Türkmenistana valyuta gelip dur. Türkmenistanyň biziň halkyň baýlyklary, newitga satylyp ondan valyuta gelip dur. Istenlik wagt konvertasiýa et bolýar. Ünsörüm şurada. Ben şu bir zat aýtjak bolýarna, murada şutaýda başlan. Bir goşmaça aýtyp göbereň şu tema degişli. 1988-de 89-da Laskow Maydian gruppa dörenli şolaryň bir wagtlar perdaçasynda görüpdim men. Ýadymy düşanak näçinji ýylda. Ýa-da şu Yuri Shatunov ýa-da belki ýa-da Gorbaçowyň özü gurrun beripdi. Şol döwürde şolaryň üstünden ýazylan anonimkalardan Gorbaçowyň özüniň opisaniýasynda bar. Ne было трудно с этим diye. Ya on köp anonimşikleri anonimka ýazan ekenler, komitetiň üstüne komitetim David edip их надо уничтожить. Bular baýa gitdiler, у них денег больше миллиона рублей они заработали, они стали богатыми. Они будут теперь näme власти ýykmana synanyşarlar zat ederler dip. Bularyň emedi oturan işi şoda. Halk baýata hökümeti agdarar dip gorkusyndan halky bogjak bolýar. Halky bogup otyram. Dogry. Gynap otyram, gysyp otyram, beterinden beter edip. Ünsörüm vatandaşlar, döwlet funksionýery edende, ýagny döwlet işläp, ýöräp, ýaşap başlaryna birinji ünsü onuň esasy ykdysady instrumenti, içiniň valyutasy, manat işläp başlamaly.
Eger de şo bolmasa, onu döwletde, ýani manat konvertasiýasy bolmasa, manadyň hümmeti bolmasa, onun Türkmenistanyň içinde hümmeti, ýani adamlar aýlyk alyp diňe produkty alar hümmet, ol bir içki hümmet, ýani içki valor diýilýär. Ýöne onun bütün dünýä hümmeti ýok. Manat hiç yerde konvertasiýasy ýok. Mysal üçin Russiýada, Türkiýede ya bütün dünýä bir ýani finansawy bazarlarda Türkmen manadynyň siz kotirovkasyny görmersiňiz. O diýmek näme? 32 ýylda şular diňe üstünlükler gazanyp gelýär. 5,6, 7, 10 ýani prosent temp ýani bulan ykdysady ötüş tempi gidip dur. Dünýäde mysal üçin Xitay soňky ýyllarda 3%, 2,5% tizlikde ykdysadyň tempi gitse, olar ul ýeňiş gazanlyk diýip gidýärler da. Türkmenistan bolsa 5-den aşak bolanok. Şu ýerde de pripiska edip bütün dünýäni allap 2 sany allykçy diktatorlar bütün dünýäni allap utanman ekrana çıkıp gurýarlar. Biz ine bunu etdik. Hiç zat yok. Hemme zat boş. Konvertasiýa yok. İnternet bağlı. Adamların daşına çıkıp bilecek hareketleri bağlı. Yani bir yere gidecek bolsaň içki viza almaly. Haýsy döwletde bar? Afganistanda barmy şol? Yok. Özbekistanda barmy şol? Yok. Gazakstanda barmy şol? Yok. Ine Kırgızstanda barmy? Yok. Täjikistanda barmy? Yok. Azerbaycanda barmy? Yok. Rossiýada barmy? Yok. Näçe bizde bar? Näçe biz näme etdik diktatorlara? Bular 91-nji ýyla çelli hiç bir problem bolmady. Şoraýaly sen isler wagtda gelip bilýärdin. Inni bolsa bize ýanky çıkmak üçin içki viza almaly. Ola bir. İkinci, ýadyňyzda bolsa Sovet Soýuzy wagty 91-de, 92-de, 93-de, 94-de kyn wagty hiç ýerde Rossiýada ya başga döwletlerde Türkmen işi migrant görenäsiň. Özbekler wady, Täjikler wady, Kırgızlar wady. Türkmen görenäsiň. Türkmen şu 93-94'de şöyle bay döwlet bolup galýady beýlikler göre. Ünsören bolsaňyz. Indi ünsören 2023-nji ýylda Türkmenistanyň migrantlary Özbekistanyňkydan hem köp prosent boýunça, Kırgızstanyňkydan hem köp, Täjikleriňkinden hem köp. Maskaraçylyk dälmi? Şuraya baýlyklary alıp, ýani baýlyklarymyz satylyp hem dur. Biz bolsa işçi migrant ýaly o öňkü ýyllarda garyp döwletler ýani Özbekistan, Kırgızstan, Täjikistan ýaly döwletler ýaly şoň derejelerine geldik. Bu bir maskaraçylyk. Bu bir ykdysadyatda şeýle bir ýeňiliş. Bunu hatta aýdyp bolar ýaly. Ine ykdysadyň işleşini eger ykdysadyty düşünmeseň, ine şul 3 saatdan düşünüp bolýar. Birinji, konvertasiýa ýok. 32 ýylda hemme biz ýaly Ulu Soýuzda bolan döwletler çykdy. Soýuzdan hemmelerde konvertasiýa birinji günden bar. Bizde hänäm ýok. 32 ýylda ýok. İkinci, internet hemme daş töweredäkler döwletlerimiz we hatta Afganistan iň garyp döwlet, uruşdan çykan döwlet, ýaňy dören döwlet 4-5 ýyldan bolanok internet bar. Ödem Talibanlar, ödem san aşağında internet bar. Üçüncü, islenlik döwlet. Demir Koreýadan başlap başga hemmeler daşına çıkıp bilýär. Türkmenistan daşına çıkmak için içinde bir topar dokument getirmeli. Nerede var şo zatlar? Türkmenistan'da ve Demir Koreýada var. Diýmek, bizim ösüşimiz yok da biz atritsasiýany ösüş etdik. Biz ters tarafa gittik. Indi ünsüyorum şu awatda ine men halkyň ýagdaýyny düşündirdim. Şu awatda indi diktatorlar terdim. Şular öňküden beter bay bolýar, öňküden beter haklary ulolly, öňküden beter mümkinçilikleri ulolly, öňküden beter milliarder boldular. Orada problema doğum anlaşılmada yok. İnternet, pul, işçilik, yani konvertasiya problema yok. Diýmek, şul yol başlar bilen biz öňe gidip bilemdik. Biz diňe iýra gidýär. Biz şol hökman suratda çalışmaly. Sen näme pikir edýäň, Serdar?
Ey. Doğru diýen burada. Bular çalışmaly. Kas bir gadymdan gelýän bir söz bar. Serçe soýsaň gassaba ber diýe, serçe soýasyn gelse diýe. İşi ehline bermeli. Dinimizden şonu öýrýär, adam kärçiligim şonu aýdy, kanunlarym şonu görkezdi. Daha şu konstitusiýany täzesini näçe özüne garadyp düzen hem bolsalar, ýene de görýäris ki halkyň behbitliýerleri bar, bäden çykyryp boljak we halkyň esasy häkimiýeti ütgetmäne bolan hukugy görkezilen, halkyň sala salşygy bilen üýüşip häkimiýeti ütgetip biljekdigini, konstitusiýaga garşy gelip biljekdigini ýa-da bunu ütgetdirjekdigini käbir maddalaryny bilen görkezdi. We bugünkü günde biz hakykatdan muny talap etmedi. Sebebi ýene bir maddada da ýurdu goramak daşarky düşmandan mina barana işidir. Soňuna çellen wezipesidir şodur diýip. Başga işlerde de koşulmany haqqy ýok diýip. Diýmek biz ilk konstitusiýadan görýäris ki harbylar halk demokratik usullarda aýaga alan wagty harbylar işlerde koşulanak ýurdu goraya düşman girmez ýaly. Konstitusiýany ýerine ýetirseler. Ve halk köpçüligi bolup bulara anamsyzlyk bildirmeli, wezipeden çekilmesini talap etmeli, güýçlendirmeli. Bular oňaran aklar yıkıp barýarlar, ogurlap otyrlar. Hani internette bar bolan maglumatlarda nerden seretsen 2006-njy ýyldan bäri şo wezipede временni oturaly bäri kanuny şondan bäri bozup gelýärdi. 100 milliarda golay Türkmenistanyň puluny ogurlapdylar, halkyň hazinasyndan puluny ogurlapdylar, daşaryda çykartdylar. Yani ogryny ýurdun başyna oturtsaň, erti bir gün balaksyz goýar. Onuň üçin muny wagtynda duruzmaly, ogurlyklaryny ýene getirmek üçin hereket etmeli halk. Ýöne men bir ýanky gülkünç taryhy görüňerin çynly ýalan bilemok. Ýanky bir ýaşullar üýüşip adan okuýarlar da. Oňsoň ýygyny biri sorýar. Ey, ol öňde duran oglan. Bu torun narkoman. Bu torun alkaş. Arada çıp ýanky nime gezip bör, näçe öňde dur diýär. Ýanky ýyzaky ýaşulamaýdy. Ýygyny goýup girdik, onu kaloşlar ogurlaýar diýär. Şunu goýup, şunu kontrol edip bolýar, şunu goýup. Ende ol değişmedir, ende ol değişmedi, ýöne ýok. Binde ol muny bilen deňäp bolmaz. Halk bar, watan bar, ýurt bar, bir giden toprak bar, bir giden meýdan bar, bir giden adam sany bar janagyn. Dogry. Men bir zada düşdüm, Serdar. Ine hakykatdan hem egerde biz hakyky taryhy, adalatly taryhy alsak da, ýanky bolmaly taryhy, Türkmenistanyň adalatly taryhy. Şul Berdi Muhammedow dom probleminiň başlygy bolmaly elde. Hakykatdan hem. Şu dom probleminiň başlygy bolmak üçin hem ýeterlik karakterler, ýanky ykdysadyýat düşünjesi, siýasat düşünjesi, adamları dolandırmak düşüncesi, adamları östürmek, ýanky ukyplygy, ýanky hünermentligi ýok. Hatta ýanky diş klinikasyna işlerine lavraş derler, tertibe söýleýän adam. Momentten peýdalanyp bir polisiýa, prokuratura, KGB çeýnemäne bir material bereli. Ýene soňky özlerini çykaran konstitusiýasynyň 3-nji maddasynda diýär ki, Türkmenistan öz ýetirli halk tarapyndan amala aşyrylýar, halk döwlet häkimiýetiniň ýeketäk gözi başydyr diýär. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini göskeni ýa-da wekilçilik edaralarynyň üstünden amala aşyrýar diýär. Ve başka bir abzasda berýär ki, izinli halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýlemäge haky ýokdur diýär we bugünkü günde biz görýäris ki, Berdimuhammedowyň klany şonu gödök bozup otyr. Ýani bular tutsak etmäni konstitusiýanyň 3-nji maddasy ýeterlikli. Awa men aýdýana, şular eýem Onuň üçin halkyň aýagyna galmana garaşyp oturmagam gerek däl. Polisiýa we prokuror komitet etmeli şonu göni. Karam tüýüne degmeliler, öldürmeler, ogurlan pulunu äkelinçe saklap oturmaly. Bütün dünya görkezip, ana jivoy türmede otyr, YouTube'da gören durany premo efirde dip. Bular var, zapartda ýaly türmede saklap bütün dünya görkezmeli. Ine Türkmenistan öz diktatorlaryny tutup zapartda saklanýan saklaýa gelip seyredin dip bütün dünya gelenine ýanky diplomatlar nimeler
Şu zaparka varan Zapar. ýaly, ýa aýnaly turmaya gidip görmek şular näme öldüler. Zapark derler türmede sakla ne şonu haram tüye degemezak şonun biri Yok. haram tüyem gerek değil, ağlanam gerek değil, oturdun türmede. Şotka goýup şonu ýanky görkezmek şonu işleýärler. Öz Tamam. nimeti bilen gazanýarlar. Gara dert çekýärler. Turistik atraksiyon ama çıp bolýar. Fot $100, $1000 diýsem dünýäň millionerleri ýykylýar gelip görmäne. Pul talap oçup durýarlar üstünde. Dogry. Inni Bayka geldi. Bayka salam alaykum. Assalamu alaikum Murad ağa, assalamu alaikum Serdar ağa, Abdullah. Gurulmaň. Köpden İsrail. näden eşitemok, göremok, barmyň? Saman gelip Bar görmüň? ağa, bar. Tuğrime. Ha. Tuğrime. Canın salmy? Ejene salam etdiň adam. Sen näme pikir edýäň? Ine Bayka, ine Türkmenistan 32 ýylda gazetler açsan, televizion açsan, günne bir täze beton dek geçip, ýanky limitler deşik geçip, täze üstünlikler gazanyp, ýöne öňe bar ya, şu planetaň döwletlerini ozup geçip, ykdysadetde, siýasatda, sosial problemlarda ozup geçip, beýlik planetalaryň döwletleri bilen ýarış edip dur. Ýöne gynansak da, bul diňe gazetde we telewizionyada, ýöne hakykatdan hem elementarna konvertasiýa ýok, elementarna internet ýok, elementarna bizim adamlarymyz daşna çykmak üçin viza giýerli, içki viza. Ine şunu sen näle edýäň? Şul iksany Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowlar döwleti östürip bilermi ýa-da şunun ösüş diýäni bizi mundan metre atritsasiýasyny ösüşedi, bizi mundan metre kynçylyga salmakmy? Men pikirim, olar şu oturan wezipe bilen halk bilen paýlaşmaýarlar. Ýandakylar, garyndaşlar bilen paýlaşmaýarlar. Şolar iki sany, bir san maşgala Berdimuhamedow we şonun ataty, kakasy şonun okupirowat edipdiler şonu, prezident wezipesini. Hiç kimi, daja yegenlere de bermez şonu wezipeni. Sebebi berseler, olary ýitirim ederler. Bular okupantlar, bular bilemok nähil diýsem, bular уже diktatorlar, ömründe görmedik pullar mı näme? Şo wapşy benamyz şolar bar, bilemok, düşünemok nähil adamlar. Men bir topur siýasatçylar bilen duşýan, döwlet işgärleri bilen duşýanlar. Şol menden sorýar. Gurban Berdimuhamedow kellesi işlänokmy ha? Sammitler bolanlar, ýanky döwletleriň ýol boşlary ýygnananlar, ogluny derek baranlar, ogluny doly ýanky muny ýanky fransuzça devalorizirat diýär-de, şunu durşuna şoň awraýyny gaçyrýar. Düşünenokmy ha diýip menden sorýarlar da. Sen näme pikir edýäň? Ine döwlet arzynak ýygnatlar, sammitler diýär, ýa-da döwlet ýol boşlary ýygnanýar, bir konferensiýalarmy ýa-da uly ýygnaklar bolanlar, döwlet ýol boşlary bar ýa, başga döwletlerden, ýöne bizim tarapymyzdan döwlet ýol boşly Serdar Berdimuhamedow inni bir kanun prezidenti däller, onu derek bir kanun halk maslahatynyň başlygy, onuň kakasy gidýär. Näme bular ol ogly şoraýaly kakasy hereket et bilen okmaya, şul adam gidenne ine bütün döwletleriň ýol boşlary geň görýär. Näme kakasy öz oglunyň awraýyny özü gaçyrýar. Masalan üçin opozisiýa diýen, onlar özü ofitsialny ýygnaklara baryp şoň awraýyny gaçyrýar. Şonu ýanky hasap etmeýän, şoň ýanky statusyny, prezident statusyny, döwlet ýol boşlugyny hasap etmeýän näme ine Gurban Berdimuhamedow barýar diýip menden sorýarlar. Menem olana jogap berýän, siz Berdimuhamedow bir adam şeklini görýäňiz. Ol elementarny idiot. Siýasatçy däl. Bandit, korrupsiýoner. Türkmenistanyň diňe puluny ogurlamak üçin, ýani hemme strategiýasyny, maksadyny goýan bir kerzap. Siz onu siýasatçy diýip serýäňiz. Elbetde siýasatçy uraýal ýalňyşlyk etmez. Sebäbi şonu edenne diýmek Türkmenistanyna beýleki döwletler, beýleki döwletleriň ýolbaşy hiç wagt prezident bilen hasap edişmezler de her wagt ýani Gurban bilen işleşerler sebäbi
ine Serdar Berdimuhamedov hiç gücü yok. Bul yöne papuga ýaly kakat näme diýse aýdyp ýör. Bul kakat näme diýse şoň gol çekip ýör. Hiç da düşünmem diýip pikir ederlerde Türkmenistanyň döwletiň awraýa gaçýar. Serdar Berdimuhamedov şuryaly samitlarda awraýyny gaçyrsalar, şonuň awraýyny gaçyrsalar, Gurbanly bolsun, beýleki bolsun, onu dine Serdar Berdimuhamedowyň awraýa gaçanokda Türkmenistan halkynyň, ýagny döwletiniň awraýa gaçýar. Sen näme pikir edýäň? Dogry edýärmiş Gurbanly şuryaly gidip oğluna derek ýygnaklary geçirip gaýdýar. Haksız, hakkı yok şoňa barmana. Şol döwlet ýolbaşynyň arasyna oturmanyň hakkı yok, sen onun statusy pes. Şonda da barıp oturup oğluna derek ýanky hemme zatlary çözüp gaýdýar, ýa gürleşip gaýdýar. Sen näme görýäň şunu? Dogrymy şol, ýa näme dogrymy? Inde şu vacik problemalar bolsa daşa yurtda çözmeye kakası var otur. Yöne şu yönekey tanışma meselem New York'a Serdar geldi. Şu tanışmaga ve bir çıkış etmeye Serdar'ı verdiler. Nem için Gurbanguly gelen oksa Gurbanguly vardı. Berde vardı. Belki onu ne doğru sorak bir vilayatlarımı jurnalistler. Teve ön saparda politika uçuğunu boyunca soraptılar. Ay men täze prezident bolmy men bilem o. Şu wagt gorkup bara öz o täze oğlany ýeberýär. Şu menen bir mesele aýdaýyn şu Tokayew meni serediň arada bir Tokayew Putin bardy. Men pikirim bar şu biziň ýurdumyz näme diýse Russiýa. Olar Russiýa gulak asýarlar. Şu Russiýa gulak asmasa olar hereket etmez. Olar prezidentam da olar bir hili nähil diýsen peşke. Te Makarov bar ministerstva nimede nevit ministerstvada Aňyrda Jdanov, Hramovlar var. Şu barysy Russiýa, şu Russiýanyň aşagynda. Indi Serdar aýdyň indi sizden bir goşun. Adamları esser wagty nähili gowdy, garnyňyz dokdy, içiňiz aç däldi, ýadyňyza düşýärmi adamlar diýip adamlara hey howa 40 rubl aýlyk alyp 15 çagy doget gowy ýaşaýdyk. Şeýdip aldap oturlar adamları. Olatlary ýatdan çykarmaly, olat hiç haçan dolanyp gelmeýär, has gowy bolýar, ýöne agzy birlikde bolýar, Türkmenistan bolýar. Orsa edem gerek däl, başga ýerdem gerek däl. Sewda gatnaşyk etjekmi? Gel. Zadyňy sat, zat satyn al, pulyňy ber, biznesini et. İşki halkımıza karışma. Amerikan'ın şeyle, Japonya'nın şeyle, Xitay'ın şeyle. Biznes edecek mi? Pazar sen kapı açık, milletin arasına girip kellerimizi bulaştıracak olsan, bağışla beni. Men bu günlerde kellerime geliydi, şu zatla seyret. Biz kiçi vakti esir dövrüne yaşap görürüz. Mektebe baralı, armiya baralı, şehrin ortasında gezeli. Opşi tuvaletler vardı da, aydayın naşa gepi. Opşi tuvaletler vardı. 10 deşikli, 20 deşikli, 50 deşikli adamlar birbirinin kaptalına oturuyor. Bu zada olsun dini öğrenip başlayan söyleyin, şonyalar adamın haya perdesini yırtıyor diye. Bu zada anıklığa otursak, drevni Rimlyanlar da var eken düşünüyor mu? Drevni Rimlyani var ha, Rimlyani. Римское государство было, которое исчезло. Özlerinin şöyle azgınçılıkları için yitikittiler. Drevni Rimlyanlara koruyan armiya vardı. Sisteman düzyen pretaryansı diyen. Yine şu komiteden pretaryanistlerin doğamı. Bunlar şol kellelerini üytkedip bunların üstüne ne doğru pikir verip oturan. Halkı alda oturanamış olar. Ne doğru maglumat verip. Onun için buna karşı görüşü devam ettirmeli ve tiz vakitte nesip edenden o vakitte yakınına dörer. İnşallah onu bilirsem, может, я одновременно все это почувствуем. Ветер перемен, он будет чувствоваться для всех одновременно. Не надо будет никому никакой отдельной команды давать. Если болса. Bu. Yine şu gün biz medyada, medya gruppada, bizim DBT Halk Hareketi'nin medya grupasında şurayalı diskusiya geçti, gepleşik geçti. Yine şöyle bir ağzamı şeyde diye de, mırada soňky wagt adamyň umytlar gaçdy. Ine Öňdur Sultan mady, Nur wady, o wady, bu wady. Şolar ýa bolansaň umyt töreýärdi, häzir umytlar gaçdy. Umumy ýanky aktivnyslyk peserli diýär. Bu sebäbi adamyň umytlar gaçdy diýär. Meniň pikirimçe, men şu olanlaryň gürleşdiğinde öz pikirimi aýtdym. Adamyň umytlar gaçanok.
Adam her wagt umytda, gowdurmuşyň umydyna. Adamlar inni Türkmenistana düşündüler. Şol iki sani. Deyus, biheppe, gödök, bisowgat adamlar gitmese Türkmenistan düzelmeýär. Bunu düşdüler. Demek umytlary helen ba Türkmenistan ösmeli, biz ösmeli, biz gowulaşmaly. Allahjan, Hudaýjan hemme zat gowur, umytda duraly diýip umyt ba adamlarda ýöne başga bir zat emele geldi. Häzir rejim täze görüş derejesine geçdi. Deport et başladı, kısyp başladı. Yani adamları korkutup başladı. Halk bolsa täze görüş derejesine geçen oğun tek. Intek adaptasiya gidip dur. Ine birinci korktu, azıcık içine girip başladı, içine yaklar canı diye. Geldik 2-3 gün sakladılar, koyuverdiler, Murat abi ne ettik? Hiç tat edem yok. Ay biz durjak geldi ya. Biz gördük, inni yani Türkmenistan'a iyi verirler, o yerde seni beydirler, eydirler diye pikir edip bardılar. O yerde de hiç tat yok. Normal. Ya burada günah da yok. Bunun bar eden günahı daşörtde işlep, donanlaşlarını pulu verip Türkmenistan sosyal problematını çözdürür. O günah değil o gaytip medal vermeli. Gurbanoğlu, Berdimuhamedov şu daşörtde işlep gelen adamlar gelenine bir tutup şolar medal vermeli. Hakikattan am. Ya şolar yankı Türkmenistan'ın ekonomik iqtisadiyetini taklak gelirler. Şolar köp ayağına yıkılıp ayaklarını oğuşap sağ olsun nimeli şolara. Hakikattan. Şoň şey näme korkup, sen näme adalsız zat diýäň, ya sen näme narkotik sat diýäň, ya sen adam öldürdün, ya sen bir kançylyk etdin. Elbetde yok. Seni mecbur ettiler bir kanun ýagdaýda Türkiýede gezmäňe. Yani konsulluk öz wezipetini yerine getirmedi, pasol öz wezipetini yerine getirmedi, pasportlaryň çalışmady. Sen şo sebäpli bir kanun ýagdaýa girip gittin, sende günah yok. Sana şu mümkünçiligi ayırdılar. Kanun esasında mümkünçiligi ayırdılar. Senin Türkmenistan'da barsan bulurum hedin edip deport edip koyarlar. Men size verecek sorum şeyler. Dedim. Serdar ve Gurbanoğlu Berdimuhamedovlar banditler. Kezzap banditler. Ne yapacak bandit diyen? Bandit bolan ne yapmalı ya? Bir yerden bir zat uğurlasa, onam yaralı bilen ya yaraksız korkutup alsa, onu bandit değil ya. Ünsörün, bular Niyazofi, Gurbanoğlu öldür ya, yannak adamlar bilen. O zaman yannak adamların türmeye salıp yoga diye. Ondan sonra oğlu ikisi emhemeni, polisi ulanıp, halkı korkutup, käbilerini türmeye atıp, yani basışlar edip, Türkmenistan pullarına uğrayar. Bandit mi bandit demişler? Bir. İkinci, men aytjak bolýan zadım, şu yerde yine Türkmenistan'a biz galmalıyız. Türkmenistan'ı biz galbilmeyesin tek. Adamlar öz pikirlerini çalışmalı. Adamlar öz jogapkärçiliklerini almalı. Adamlar öz jogapkärçiliklerini alıp başlarına, jogapkärçilikli adam bolunno, yani ululunno. Men näçip ululunno diýen sebäbi adam yaş oglanjyk, kiçik çağajyk bilen ulu adamın tapawy näme? Jogapkärçilikdi. Kiçik oglanyň, kiçik çağajyň jogapkärçiligi yok. Ol hemme zada düşünen oğun. Ine şuryaly ulu adamlar eger jogapkärçiligini almasa, olar beýnisinde kiçik çağajyklary ýaly bolýar. Türkmen halkam beýnisinde jogapkärçilik yok. Jogapkärçilik maşgalatynyň öňünde, jogapkärçilik çağatynyň geljeginiň öňünde, jogapkärçilik öz ykbalynyň öňünde, jogapkärçilik watanyň öňünde, jogapkärçilik öz grajdan borjunyň öňünde yok. Haçan şol peýda bolsa, o Berdimuhamedov bolsun, erti Bagşlan Gurbanow bolsun, diktator bolsun ettirmediler. Misal üçin, sen öýde oturýarsyň, goňşyň gelip maşyna alyp gidýär. Sen gidip görüşýäňmi? Jogapkärçiligini alýan, gidip uruşýan, görüşýän gelýän. Ünsörüm, diktator gelip bizim saýlaw seçkilerimizi ogurlap gidýär. Ya gelip bizim tebiq baýlyklarymyzy ogurlap gidýär. Onky däl ol. Öz arkadaş şäheriniň urýa, doğun gardaşlaryna ýa konvertasiýa diýär. Isän ýerine pullar ugur diýär. Isän pul soğup ýör öz şoğuna nevit gazdan, nevit gaz satyp
çıkan pullaryny öz fonduny goýup, şo fonddan diňe öz Merkez Bankam däl, Nalog inspeksiýasy däl, hiç kim barla bilen ok, islen ýerine ugratyp ber. Bizim pullarymyz ogly. Biz hiç satýandyk. Diýmek bizde jogapkärçilik ýok. Inni size sorak berjek bolýan. Siz näme düşünýäňiz? Bizim halkymyz häzir aktivnyslygy peselip gorkdymy ýa-da on umydy ba? Görüş täze derejä geçti, intelektual adaptiwit etgidi otyr, täze derejede görüş başlarmy? Birinji sorak. Näme pikir edýäňiz? Serdar. Serdar eşden olýan. Baýka. Eşten şutaýda men bir uzada oturjak däl, birak söz aýtjak. İnşallah nesip bolsa, zatişe pered buri diýeli nesip edenden. Diýmek aktivistçilik gaçan ok. Ol ýöne mass mediadan häzir gitdi. Mass mediadan gitti, gizlin şekile geçti. Biz bunu bilmeli sebebi. Täze derejede. Gizlin şekile geçti ve derece ütkedi nesip bolsa. O bu gezekte nesip bolsa Türkmenistanyň geroýlary ýurdun içinden hem çykyp başlar äli inşallah. Inni baýka sen näme pikir edýäň? Bizim halkymyz gorkup deport edilýär diýip gorkup gitdimi ýa-da başga dereje gizlin partizan derejege geçip adaptasiýa edip täze üýtgen görüşü, ýa-ni täze tehnika tapyp bular umytlaryny ýitirmän görüş dowam edermi? Mena şu şeyle aýdaýyn. Egerde Türkmenistanyň içinde bir zat bolsa, meselem, bilemok nähili zat bolmaly. Halk şo döwürde, meselem soğuk düştü, gaz vermediler. Gaz yok öýünde. Şo döwürde halk agzybirlikde turýa öz nemesini sorap başlar. Ya çörek meselem, çörek bolmasa, un bolmasa. Ondan soň agzybirleşip meselem o baýerler ya kiçki şäherler zatlar olar çykyp başlar. Ýöne edil şu protest bolup garşy şu prezidente garşy bolup biz nerazy bolup olar çykmaz pikir edýär. Edil şu nime çykma. Öz bähwitine bir zat yetmese olar çykýar. Halk çykýar. Ýöne Türkmenistanyň içinde çykýar. O daşa ýurtdaky türkmenler ol wapşy korkaklar. Bilemok näme üçin otylar. A sebebi ýene şu tutu başladylar. Şonuň üçin ne pasport, ne viza hiç kim gürläp bilen ok. Gönäki diýerlerden. O. Dogry. Meselem bir zat aýdaýyn Murada. Statistika boýunça ýene Kazakstanda nimeler oldu? Çıkış başladı, halk çıktı. Gaz gymmatladı, bir şäher çıkıptır, ondan soň beýleki şäherler çıktı. İnternet boýunça hemme kim görüp, videolar görüp, her kime aýdyp soň çıkıp başladı. Beýleki ýurtlarda adam şeýli, bir iskra bolmasa çıkmaz halk. Ya bir aşypka bolmasa, nähili diýsem, hökümet aşypka etmedi. Bolýa, onda men ikinji soru bereyim. Ine dedim. Men ýalňyza düşündirdim. Gurbany bilen Serdar Berdimuhamedov banditlar. Şonuň ýanyna aklar, şu banditlara ýardamçylyk edýänler. MHM başlary, onuň ýanky wekilleri, polis, zombiler, ýanky ministr we onuň wekilleri. Şular soучастникmi banditizma? Ýanky band gruppirovkamy şular? Ýa-da şular hem gorkup şu iki sany bandidi ýanky ellerini, aýaklaryny başga ellerden ýalap ýören bir jogapkärçiliksiz, bisogat, gömük adamlarmy şolar? Näme pikir edýäň? Serdar, ine sen? Hawa. Men şeýle pikir edýän, gömük bisogat adam ýurdun başyndaky prezident. Sebebi häzir düýne möňümden çykdy, häzir ýene tapdym şonu. Ine bu konstitusiýada 71-nji madda var, Türkmenistanyň prezidentiniň borjy di. 20 sanak borç ýazypdyrlar, medal paýlanmaly, seretmeli, garaz zuwany bermeli, wezipe aýyrmaly, onu görmeli, muny görmeli, o millete bir zatlara sorak bermeli. Näme diýet? Sorak syýlaglar bilen syýlaglanmaly. İşte wezipe ýok amyna ekonomik taraba seretmeli, beýlik taraba seretmeli. Samzyga adama joňgalyk konstitusiýada näme berlerler da?
Vay. Ine şu wagt meselem stand-up bir da ine belli bir nähili deyin. Tanayan Mamedov diýip oglan bardy ine Aşgabatda. Ine öldü da nimek herhili zatlar aýdy bolýa şonu urdular da diýdiler. Hana şonuň garyndaşlary. Hana şonuň bir bilemok janajan bir dostlar bar bolsa bir zat edip çykyş etmeli ya bir zat aýtmaly ya. Ine serediň nähil derejelige düşdi da halk. Öz yakını biz yitirýäs, ýöne gürläp elemiz o. Başka yurtlarda meselem sen öz doğanı yitirden, sen garındaşlar var yırtıp zat edip hemme medya çıkıp zat edip başlar. Hiç kimden korkan benim amcanı al deyip. Yani bizimkiler uje все. Bizimkiler uje oğlunu yitirýärler kızı. Bilemok nähili bir çıkış etmeli, köprak çıkış etmeli mi biz, näme etmeli? Doğru. Inem şurada ýazýarlar, hani ýanky Vepa Çopon, Oral Çyşyk, Kamalowa, Musa Yitti. Olar geler gider, olar öz haklıdır. Gelip biler, gidip biler, durup biler, öz haklydy. Öz haklary boýunça hereket edýärler. Ine men bir zady düşünürjek bolýanlar. Pasajirler diýen bir söz bar. Ine men köplenç ulanýan mümkin men näde ulanýanymda. Pasajirler bar. 2-3 tane astanovka üçin gelýärler, açyk çykyş edýärler de gidýärler. Olam gowy. Olam öz pikirlerini aýtyp gidýär, olam ýüzlerini açýar, olam ýanky görüşen bolýar ýa-da görüşmeýärde bize garşy görüşýär, onu tapawdy ýok, aktiv bolýar. Ine şul gatwaji. Ýöne bir zady düşünmeli. Siýasat iň kıyın zatdır. Siýasat bul marafon. Sprint distansiyası däl. Mysal üçin 100 metrlik, 200 metrlik distansiýa däl. Şonuň üçin köp aktivist çykýar da 6 aýda ýanky hemme güýji gidýär-de umytdan düşüp ýanky goý bolsun edip gidýär. 6 aýlap o görüşýär, nime diýär? O zaman maşgalat neklemeli, öýün neklemeli. Ýanky açyk giýdiş, gaçyp baş etýär, başga da wagty gidýär. Diýmek ol durmaly bolýar. Diýmek ol başta marafon distansa öz güýjüni dogry sarp etmändir. Ünsörüň, siýasatçylar bul marafon distansaň adamlary. Aktivist diýip gysga wagtda çykýanlar bular gysga sprinterler. Bular gowy, bular erwet diýemok men. Men ýöne iki tarapyň dürlüdigini düşündirýär. Şoň üçin ine mysal üçin Vepan Çopon gitdi, başga bir emele berdi. Ine Roz Muradogly emele berdi. Ine ol Ruşen gitdi, Kılıç başga bir emele berdi. Şu aýlanyp gidip otyr, ýöne bir aktiv bolan adam pikir etmäň. Siýasatdan giden ýagdaýynda, ekrandan giden ýagdaýynda şul ýa kelledinne hemme zat öçürüp, süýerdi öçürdi diýip pikir etmäň. Ýok. Ol başka derece, başka tipa geçti hareketini. Adamlar bilen işler, gurrun eder, pikirini aýdar, paýlaşar, başka ýanky harekete geçýär. Ol ýiten o. Şoň üçin adamlar adalarny köpelýär. Gününden. Ekrannaky adamlar çalyşyp dur. Ýöne şo çalyşyp giden adam ýatanok, ýapylanok, öçenok. Olam ýanky mümkin öňkü ýagdaýa boýunça azyjyk az hereket edýänler ýöne hereket edýär. Duranok. Kim bolaýsyn? Sen adamy sorak görüň, mysal üçin ay mena siýasatdan gitdim diýse, bolýa gitdiň. Sen dünýä garaşyny nähili diýsen, çok gaýandyr öz dünýä garaşyny we sen bilen diskussiýa edýändir, gidýändir. Ol öçenok, ol ýa hereketde. Aktivni spesialli, ýöne aktivni başga tarapa geçipdi. Şoň üçin men şoňa ünsördim da. Mümkin men ýalňyş ýandyrm. Baýka sen näme pikir edýän? Ay aktivistliği hiç kimden yitmez. Bir yolda durdun sen, bir hakyky aýdy başladın sen soňuna çen aýdarsyň. Men pikirim şeýle. Egerde sen hakyky halk üçin çykan bolsaň, sen çotkyja öz nime mneniýany her tapar aýdyp durarsyň. Çin yürekten hemme zat çin yürekten egerde hemme zat çykýan bolsa senden
hakyky bir nime şu türkmen nesil üçin, çagalar üçin, öz garyndaşlar üçin çıkan bolsaň sen gije yatan wagtydam sen turulsa sen aýdarsyň men garşy diktatorlara. Şonu diýjekdim-le. Bolýar. Serdar sen näme pikir edýär? Estafeta dowam edýär. Biri siziň aýdyşyňyz ýalyk 400 metrlik ylgaya, biri kilometre ylgaya, biri 1000 metre ylgaya. Estafeta bu gezekden geçýär. Hani ve paçabony bunyatlaw oturanlar, Oras Çörlüýew, Kemal Leyla Kamalowany ýatlaw oturmalary şonu görkezýär diýmek. Şolaryň hemen tek ýatdan çykmadygyny we siz hem şonu bilin ki köpsi bugünkü günne edýän işi türkmen halkynyň näme diýen ady monitoring izarlaw oturlar, dinläw oturlar, karar berip oturlar, netije çykaryp oturlar. Bu gidişlikden peýda bolarmy, bolmazmy diýip niyetlerini şoňa görä ýetkizip nemede oturlar. Hem siziň aýdyşyňyz ýalyk ýaňyda her bir adamın hemişe arzuwy bolýar, umyt hiç kaçan ölmeýär, umyt ölmek bilen ölýär bilelikde, çoňa çel umyt ölenak we adam ebedi ýaşamany arzu edýän bolsa içine diýmek ki bu duýgunyň bir ýerden bir ýere beripdir. Şonuň üçin hem inşallah ve şeýle bir zat badawdan hem ýurduň içinde ýagdy. Men häzir şu ýene bir zat dinletjek ustady prokuror bar bolsa dinläp oturanlaryň arasynda Türkmenistanyň 130-njy madde konstitusiýa Türkmenistanyň baş prokurory we oňa tabyn prokurorlar öz ygtyýarlyklaryny amala aşyrlaryna diňe kanuny gollanýarlar. Ýagny prezidenti dinlemelidirler diýen ok. Bir kanun prezidenti. Näme üçin şular wezipesini ýerine ýetirenek? Ýa-da erti bir gün şu ben Muhammed'in rejimi bilen deňe çetde kellesini boyunu büküp durjakmy ka? Ogurlan biri iýen biri bolaram çekmeli. Ol ýa-da sesini çykarmagy tutsalar şu var. Kanuny wezipesini ýerine ýetirenekler. O diýdim, ine şu zatları şolary düşündirmeli, şolar ýanky kanuny serdip herket etmeli. Bular bolsa Gurbanlyň Serdaryň aýdan sözlerine serdip herket edýär. Ine Serdar Berdimuhammedow öz çykyşlaryndan soňuna aýdýar, ýanky ýapyk kabinet ministrine kanuny seretmän. Men aýdanym bilen bolun. Sizden hiç kim kanun sorajak adam ýokdur menden başga diýip aýdýar. Ýürüte şolary illegala sokýar. Ondan ertelki güne gerekkel wagty ýa ulanandan soň perşatka ýaly bulary ýanky nime çekýär. Bunu cinayete çekýär. Ine hormatly vatandaşlar şu ýerde arkadagly yalan zamanyň agasy ýagny şo adamma heye diýip ýaşadyn arkadagym diýär, arkadagy serdarym diýär. Siz efire gelip bilseňiz gelin. Bizim size sorumuz var, sizin bize sorumuz var. Biz size hormatly, ýanky garşalaly, yalan zamanyň arkadagly adam bolsaňyz biz ýanky siz Türkmenistanyň grajdany, näme bolsa da halkyň bir wekili bolup bile banditlary, ugurlary, korrupsiýonçylary gollap ýören adamlaryň bolup biler. Elbetde ol bir nimede durulurly adamlar var. Kimde kim manyaklar ham bolýar, kimde kim ýanky bagşlan pedofiller ham bolýar. Durulurly adam bolýar, soňky bize sizin dünýä garaýşyňyz gerek, biz şonu öwrenjek. Näme adamlar banditler bolýar, biz şonu teretjek. Sizin üçin arkadagy Serdar arkada banditlerle dünýäde iň at kazanan adam bizim kim bolsa dünyada ve Türkmen halkının içinde en güvenilmeyen adam. Bandit, korrupsiyon, öz halkını genosid eden, öz halkından günle turup pulları, tevri baylıklarını uğurlap yatan kezzap. Yine bizim için şu. Murada, neme diyecekler? Gelsen gelen gelsin, gelmezine gelenden sögüne zat eder. Gelin işte ayda sizin ulen onunla 1917'de gaýdalymy ýa 1924'de gaýdalymy 17'lere gaýtsak Esser döwrüne nähili bu adamlaryň hak kellesini ütketdiler, beýnini ütketdiler. Äzi boyun almaz köpsi. O ýaş etqsadydyk diýer berin. Ýani şol ilki şol Esser'in edenini, hani çinownikleri ýok edip ýönekäy halka degmän ýören Esser'in kommunistik rejimiň urguny ulandy, öňkü diktator ölküden.
Ve bunların geldiler de başkasını etip başladılar. Bunlar geldiler de ne oldu? Bunlar straşın zat etip başladılar. Halkı kısı uğradılar. Dına kısyalar. Şonu aydalayım. Men pikrimçe Historia aytıp, tarih aytıp fikrimçe, berelim azırak. Adamlar tarih bilen ak. o tarih bilen ok. Daş tarihimde yakın tarihim bilen ok. Aynen fakta. Ine men pikrimçe şeýle bir zatlar gidip dur, ine üns berseňiz, hormatly vatandaşlar. Üns berin. Gurbanul Berdimuhammedow öz tokumnyň we özüniň taryhyny çalşykyp otyr. O diýmek näme? Kakasyň muzeýini oňardy. Kakasy şoň ýanky eýýän gahrman, muzeý we bir men o çykyşymda düşünýärdim, ýani gazetlerden alyp şol ýanky polisler we nimeler sesiňizi öçüren Murada aşağı Üçün buna da sen özün sesiňizi öçüren, onuň gülýäniňizi açaň sesiňizi. yok. Nar çiçeği çıkar. Bunlar eş bir yerden çıkarın burada. Men näme çykarmagymy bilemem. Okey. Men diýjek bolýanlarym, bular öz taryhyny edip başladylar. Şu edilýän bize ýanky satýan, bize mezbur ýagdaýda bize sokýan taryhy kakasy gahrman, bu toran alkaş, on kliçkasy bir çüşe konyak. Baran türme bağla baranla ayağın maşgalları diýýär we bir çüşe konyak berseň, şo ýerde ay gülýäl türme diýip ýanky rezüme berip gaýdýar. Atçot et gaýdýar. Bu torun alkaş, bu torun ýanky aýallar türmedäki aýallar zorlap ýören adam. Onu gahrman etdi. Ünsün. Özü nikduşny bir sowgat özüne arkadaş şäher goýup öz kliçkasyny alyp bütün dünýäde Nobelsk premiýa aljak bolup Kniga Guinness'a düşýän adam. Velosipedni marafonlary edip Kniga Guinness'a düşýär. Ay özün baran ýerine bu aýratyn göközjek bolup, ýani sowgatlar bary statuslaryny aljak adam. Taryha giýjek bolýar. O düşünen ok. Münsan taryhy düzüp ýatsa da ine haçanna ýanky döwlet çarşylyk bolanna şoň eden hemme jinayetlerini bir çıkarıp şunu iň ýigrenýän adam taryhda görkezler. On gurun arkadaş şäherine de hemme öwüşleri edip adyny çalşyp gaýtyp şoň ýanky ady hiç ýerde tutulmady ýaly eder. Türkmen başı diýilýän Kezawyň ady hiç ýerde çykmady ýaly. Saparmat Niyazow, on ejesi ýa beýlegisi şular türkmen halkynyň içinde iň sylanmayan adamlar öňe çykyp Kezaplyk bilen hökümet ýolbaşçylygyny alyp öz taryhyny Türkmenistana, türkmen halkyna mezbur ýagdaýda sokýarlar. Ünsün. Özüň taryhy girdirjek bolup her zat edýär. Kakasy girdirdi, muzeýini açdy. Özüň taryhy girdirip näçe ilki kız kitap yazan kişi boldy. Kitap ýazyp bilýärmi? Bir sowgat. Geplerine bir manysyny, beýlek sözlerimde manysyny, ýanky deňilen ola, iki many deňilen ola. Gurlä bilen o. Meýlep, helem maňa taňar ýakyn diýmeli. Men şunu tanqid sen o gurlä bilen meýlemen goýup, maskara edýän biz diýip, muny ýanky gurlemäni öwrütdim. Gurläp başlady bul, meýlemäni azaltdy. Ine şoreýal bir sowgat häzir öz taryhyny goýup Türkmenistan ýuwaş-ýuwaşdan owrak gidýär. Ne siz muňa näme diýjek? Ol biziň kynçylyklarymyz, nahar ýok, o ýok, bu ýok kynçylyklarymyz ol wagtlaýynça. Ol esasy bul ideologiçeski bizi öldürýär. Bizi bir sowgat edýär, internet ýapýar, bilimler diňe öz kitaplaryny sokup, ýanky arkada statusyny galdyryp, arkada perişte diýär, ýani bilimlerde we öz kitaplaryny ýazyp, hemme de kitaplaryny öwretdirip, özüň statusyny ýok ýerden ulal diýär da, özüni halkdan iň ýokary derejede goýup, ýani muny Lenin ýaly ýa-da
Mao Zedong ýaly ýa-da Koreýanyň ýolbaşçy ýaly el ýetirliksiz status goýýar özüne. Ine şul gaty hoply zat. Men pikirimçe. Serdar, sen näme pikir edýäň? Murada men tarihten aýtjagadyrak 1917-nji ýyldaky bir Orsun rewolýusiýasy onsy geldi. Türkistana, Türkmenistana da sıçradı. Ki o döwürleri biz tarih ýatlasak hemmemiz hem aýgytly ädimi ýadymyza düşýär. Kinosy ýadymyza düşýär. Ve şonu görýäris ki halkyň näme üçin aýaga galany? Baýlar zalim bolupdyr. Halka aç saklajak bolupdyr. Hani gandymaň meşhur bir sözü var. Bir gadak, yarım gadak. Kim doýýar, özüň doýýanmy diýip. Bugünkü günde şol 100 ýyl mundan öňkü bolan hereketi aýlak getirdiler. Deňlesen şo zat bolupdy da ýöne bugünkü günde o wagtyň içindäki baýdarlar ýurdun başyndaky helak edip hemmäni. Baýlaryndan, beýlekilerinden. Daýy iň berkisi uje waýenlaryň arasynda da şoň ýaly gep başlapdyrda. Mina baron bir derek kürleýämiş, näme etjekmiş. Bular garas etjekler ýurdun içinde bir haos çykarmany herekede urunýarlar özlere iş edinip. Haos çykarmaly, rat etmeli. Söz verdik Awganistana, meňze Siriýa, meňze diýip şonu etjek bolup. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bugünkü günde de şoň ýaly o döwürlerde de haramzadalar bolupdyr, bir-birini anonim ýazýanlar, bir-birini ýamanlaýanlar. İň berkisi biz çağa wagtymyz eşdedik de. Daha şolda bir öwliýalar var 360 diye. Osmanlı'da ta diye neme tarapda, tahta tarapda. Şu Osmanlı'da öwliýasyny 40-njy ýyldamy, 50-njy ýylda birleri gelip yap gittir. Ol purtturlar, girmek kadagan, ziyaret etmek kadagan dip. Şol garaz halka eden yamanlygy üçin öýdem tap bilmän, ýolum tap bilmän ölüpdir şol owaň içinde. Baýka, sen näme pikir edýäň? Şu menin pikirim var. Şu ideologiya. Bayrama bir min. Bayrama. Ben burada değilim. Şey yani 125-nji madde diýerde halk maslahatynyň agzalarynyň umumy sanynyň azyndan 3/2 bölük tekliği boýunça ýa-da saýlaw hukugyna eýe bolan raýatlaryň tekliği boýunça ählika sala-salşygyny geçirmek barada çözgüdi kabul etmek hukuky diye halk maslahatyna degişildir diye. Näme üçin halk maslahatyna degişli bolýar? Senin üstünde bütün halk sonra otikany halk maslahaty kim bolýar berdi? Elhamdülillah. Şoňa da şükür. Birimiz müňe ýetis. Arkaýym boluverdi kim bolýan bolsa. Hey, no Almanya'dan geldi de Kavari bayram izine. Men bir radaydan şu mendir halk bolup ulan etme. Nime Serdar şu ideologiya diýen zat şu Soýuz döwürden gidip dur, dogry diýdiňiz. Awa. Şu wagtyny görüp otursanız ne ýaşlar çykan oklar. Bilemok şu iň şu Soýuz döwürde 40 ýaşynda 38-30 ýaşynda şolar çykýar. Galan ýaşlar 21-22 olar barysy golda otur nemeni. Prezident Berdimuhammedow. Yok emmesi diýme. Emmesi diýme. Wapşe goldayan adam ýok diýen. TikTok'ta geçip bir 15 sany, 20 sany, 50 sany adam aýdýanmy çyşyp gyryp oturan. Olara seyretme ho. 50 adam olar, götü başı 100 adam olar. Döňgelek ýazyp oturanlar zaýat bölümler. Näçe ýetdi bularyň sany? Özüm bularyň patpisçiklerine da garap oturma, bulara diýişini gyjap beren milyonlarça adam var. Bular el dünýäden habar ýok. Молодежь хочет жить, молодежь хочет работать, молодежь хочет учиться. Молодежь okumany islegi var, yaratmany, düzetmäni islegi var. Biň berkisi ýurdun içinde oturan bir owan oglanyny mektepde sorasan, dünýäde arzuwuň näme diýsen, ýurdum üçin näme etip bilerkäm, halkym üçin näme etip bilerkäm diýen düşünje var. Ýöne köý owan oglanydy.
Yani beylekler var arada görüşün yok. Yani bunları zayala otuyorlar. Armaya gidip geliyorlar. İş yok, zat yok. O zaman ya da alkaşlar bilen bir oturuyorlar. Ya da tablet geçip veren ne adı aptekten derman içip üstüne de rad içip öler ha. O bir reklam edip öldürdü ha bir gazı pitik hemmesini içirip. Baralgin. Ya Ya. baralgin değil ya. Ya ne delik yani hala men şol adı da energizer mi ne memiş ongalıklara çipeler. Energetik. Ana bolup berişler. Adamlar internete girmeyene ork ya. Haçan yığın alacağın belli derli. Sebäbi yurdun içinde güç propaganda gitdi. Bu adı hükümet edip otur. Hükümetin özü edip oturanı için hükümet edip oturanı için hem koşulanaklar. Şoň üçin buların köpsünün ağzına ýeresen bar bolmaz adlar ýazyp oturýarlar. Halk maslahaty dünýäde ýok, bir kanun gurama. Ya bular konstitusiýany şeýle bir özüne garap düzüpdirler. Bahana tapmajalar etdi. Prezident etmäde 20 sana wezipe goýupdyrlar. Zwaniýa paýlamaly, gygyrmaly, sögmeli, kontrol etmeli. Ya wezipe bellemeli, näme etmeli. Diňe para alýan wezipeleri muňa ýazypdyrlar. Boldy. Bundan sen o hocalyk näme üçin ösmändir diýip prezidentin ýakasyny tutup bileňär. Ekonomika näme üçin ösmändir diýip prezidentin ýakasyny tutup bileňär. Dollar näme üçin düşüp diýip prezidentin ýakasyny tutup bileňär. Oňa jogap berýär, muňa bu jogap berýär. Prezident näme edýär? Näme üçin ogurlyk edýär onu prezident? Onu mun turmaýasmy bolany konstitusiýa boýunça. Prokuroram bir gözüni açmaly, konstitusiýa maddasyny ulanmaly da usul basmaly, ýygnamaly şonu. Bolmasa Hudaý sakladan barama ýurdun içinde biri mümkinçilik görse kaçıp ýatydy. Jaýyny satyp ýatylar, maşyny satyp ýatylar, deger degmez baha $1000 satyp oturan haýsy diýe. $50,000, $70,000 saat diýe. Birini haýsyna seretmesen, anaý ağam öýde bala çağama ýedirmäne çörek ýok şu gün çöregim gaýgy diýip oty halk. Boynuny büküp, yüzleri soluk, nastrene ýok, keyip ýok. Ýaşaýyş ýok, mundan hem ýaşaýyş bolarmy diýip o adamlar boşuna gezenek Allah Taala emmesine 250 gram beyin berip pikirlenerler nesip bolsa. Kararan berler nesip bolsa inşallah. Haydi benim. Doğru. Ine şöyle bir soru var. Bu sorularda biri näme etmeli ya? Ne çıkılgı näýdi bu? Ine hormatly vatandaşlar, sizden bir ýadın öz pikirlerini diýip näme çıkalığı var şu ýagdaýdan? Ine biz şu ýagdaýa geldik. Hiç tat etmeyen, jogapkärçiligiň alman. Ol ýarlaklar biz imsim oturan soň öňe çykyp ýallaklap hökümetden ýanky peýda görüp halka garşy işläp, halkyň arasyna gelip, arkadadan başga zat ýok dünýäde gowuzat diýip allap, ýani halkyň aňyny çalyşyp gidip görenler ama ýöne halk näme etmeli şu ýagdaýda? Näme şu güne geldi we näme etmeli şu güne gelmedi ýaly indikide ýagny hemme zatlar çalyşar ýaly. Ine meniň pikirimçe birinji biz analiz etmeli. Näme şu güne geldik? Haçanda biz şunu analiz edemizde biz ýalňyşlar tapýar. Ýalňyşlar tapan soň biz onu näme düzeltmeligini bilýär. Ýöne hemmemiz üýüşmeli köçe çykmaly diýsek, ol bir utopiçeski maksat, utopia. Utopia diýmek bolmajak zat. Şonuň üçin biz birinji derinlemeli. Näme şu güne geldik? Gelin esasy 5 saat aýdaly. Näme türkmen halky şu güne geldi? Şu nimek näme? Konvertasiýa ýok, internet ýok, içinden çykjak bolsaň viza. Bütün halk, inni oğullar adel, uçaskalar, arzu uçaskadaky ýaşan adamlar arzu edýär. Türkmenistan terk edip nähil men arzumy gidip nähil men arzumy ýetip bilerni ýanky odaky başlangolyň rusça bilmeýänler, ingilisçe bilmeýänler adamlar çykyp gidip otyr. Terk edip Türkmenistanda. Men görüp durun Fransada duşýan. Ýok hey murada kim bolsa da ene tamam diye gelme barjak geldi Türkmenistana. Menim diýen o broýal eliňiz çekmeýän. Türkmenistan gowulaşar bize bagly. Ýok o gowulaşmaýar. İçi Hudaý saklasyn dogdaga döndü diýär. Indi gelin biz analiz edelim. Şu güne şu ýaly situasiýa biz geldik. Esasy 5 aýdaly şu sebäpli şuňa geldik.
Şu 5 saatte ine aydıp başlan. Bayka. Sen näme pikir edýän? Murat, salamu aleykum, hoş geldiniz. Türkmen yigidi hoş geldiniz. Size söz verecek häzir. Bayka diýsin, onuň size söz verecek. Aýt Bayka. 5 saatte sen pikirinçe biz näme şuňa geldik? Näme üçin şu geldik sebäbi bar, şu ideologiyada östük biz. Hem de azatlyk bermedi bize. İkinci ideologiya, azatlyk bermediler. Ondan soň bilim yoktu bizde çağa wagt döwürde, sapaklar geçmeýärdi. Konstitusiýa zat boýunça näme kanunlary bilmeýärdik. Soňra bize öwretdik, egerde hemme zat bar magazinde. Egerde sende pulun yok bolsa, sen alyp bilmeseň şo zat, kemçilik sende. Senin günahty. Şeýle öwürdiler. Biz hökümet iş vermeli. Her hökümet zatlary öldü nähele Mümkinçilik bermedi. mümkinçilikler hökümet bize vermediler şonu. Dördüncü şu diktatorlar düştü da näme diýin. Olar hemme zat öz eline aldılar da. Eger men jemlesem, häzir aýdyn. Birinji, diktatorlar öz ideologiýasyny ýöretdiler, bizim şoňa ýanky çokulluk. Diýmek, Çokulluk. arkada ine şu bolmaly şeýle bizim padşahymyz şunu biz hormat toýmaly. Muny Allah belledi. Ýene şu real mingeşlatlar. Telewizionyada erteden akşam şu arkada başga adam görkezenok. Hatta Türkmenistanyň ýanky 4 milyon halkyň içinde hiç ýyly adam ýok, şular çalışar ýani. Ideologiýa. İkinci, bisowotluk. Ýagny bizim siyasi bilimlerimizi, cemiyet bilimlerimizi dolu aýryp, konstitusiýadan bilimler almak bilimlerimizi dolu ýatyryp, gerekmejek ruhnama, gerekmejek ýanky 58 kitaby, ýanky Gurbanulyň 58 kitabyny düşünjelerini çalışmak üçin mekteplere goşdurup, çäğrelere akıttyryp, ýa bilimler peterilip bizden gul ýatadylar. Üçüncü, sen diýişiňe görä, bizde işçilik näbeden döredi, hiç kime deň mümkinçilikler berilenok, deňe diktatorlar hemme mümkinçilikleri eline aldylar da Türkmenistanyna işçiligi ulutdular. Sebäbi hiç kim bizini saçyp bilenok, bizini açda reket edip ýatyrýarlar ony. Üstüne ýanky sanepidem stansiýadan başlap, salgyt gullugy, polis, pajarnik, aýra çol ýerlerde ýatyrýarlar. Hiç mümkinçilik ýok. Diňe garadan işlemek mümkinçiligi bar, ýanky bir kanun, onu wzatka berip şul ýagdaýda ýanky saklanyp bolýar. Olam köpeýýärenok, ahir ilinden alp gidýärler. Dördüncü, diktatorlar has halka basyş edýär we halky ýanky hiç kelletini aldyrmadýany gorkudyp saklaýarlar. Yani şu 4 tane sen ýanky esasy zatlar aýtdym. Dogry? Doğru. Dogry. Indi men sözü Murada berýän. Murad Seyfenokul, salamu aleykum, hoş geldiniz. Salamu aleykum Murad ağa. Salamu aleykum emmäňde. Aleyküm. Ine bizim size soragyňyz bar. Mümkin sizin hem soragyňyz bardyr. Soň bize beräň. Sen näme pikir edýän? Biz ine şu türkmen bolup, şuna näme geldik? Şuraya ağır güne näme geldik? Doğrudan ağır günümüz var. Daşynda kösenýär, içinde kösenýär. Yallaklasaň, ziyat kalsaň, para alsaň, hökümetin ýanky işleşden korrupsiýada ýaşap bolýar, onun wagtlaýynça. Arkin adalatly ýaşap bolanok. Näme şuňa geldik? Esasy ýanky bizi şuňa getiren hadisalar ýa-da argumentlar ýa-da esasy zatlar näme? Sizin pikiriňizçe? Men pikirimçe Murad ağa, diktatura sebäpli biz şuňa geldik. Biz gözümüz açtyrdan okra depemizden berip durlar, gözüň açdyň ýerden ýygynak golanda polislarda bugün näçe adam tutmaly, näme etmeli, ol halka gowy bolsun, bir düzü bolsun diýen zat ýok. Onuň üçin biz şuňa geldik. Halkam näme bizde internet hiç zat ýok, hiç ýyly bir ulgam bir kaptala çepe sağa sereder ýarap ýol goýmadylar. Bizde ýok şu zatlar görüp bilen oklarına bizi häzir şu gepleşekleňizem Türkmenistan içinde %75% görüp bilen okşuň Murad ağa. Men kan gurlaşan Türkmenistanlar bilen.
Şol atlar bize sebäp edýär. Gözi açylmady, halk ýumuk uykuda ýatyr. Onuň üçin. Häzir bärden kommentariýalar ýazýarlar, ýene ýazýar. Şol adamlaryň düşünjesine men hiç düşünüp bilemokda, hiç elek. Şol adam kan bizlerde Türkmenistanda olam hökümet sebäpligine men özümüz okuw gutardyk, ruhnama bilen gutardyk. Ruhnamana oka gutardyk. Eşdiler Murad aga biz? Ama eşdile. Biz ünsürendik niyet, aydın. Şu özüm okuw tamamlandy. Biz 9 ýyl sorduk. Ruhnama oka gutardyk. Onuň şu hiç bilim taýdan ýokdy. Onuň näde halkyň gözi açylsyn, nähili ýagdaýda biz bilen oklar, biz ene şu atlar diktator näme, demokratiýa näme, şonu bilmeýän adamlar bar. Gynansak da. Gatpet köp adamlar bilen töhbetleşik edýär, gurlaşýar. Türkmenistandan arada bir ýaşlygymyz geldi. Sizi görüp aglaýar, bu ýaly adamlar bar eken. Ana şolar gören ok. Ödem güýç tewdegar adamlar ana şolar. Doğru. Diýmek, egerde gysgaça men sizin aýdandalyklaryňy jemledem, ýa Serdara da sorag bereyim. Serdar, sen näme pikir edýäň? Şu 5 tan esaslar bizi şu güne getiren ýanky näme? Jahillik yeterliklim kalyan. Sen Jogapkärsizlik, aha, ikinci. jahillik, jogapkärsizlik. Hani gowuluk isleýäs, ýana gowuluk bolmagy üçin elimizden gelen bir zat edemiz ha. Bir jaýda ýaşajak bolsaň fundamentden tutup başlaýarmy? Elinden güýjünden ýetse jaý saljak adam semen almana ýagdaý bolmaly, kerje almaly. Wopşim jahillik, jogapkärsizlik, jogapkärsizlik diýip biz atwestnisda gelecek üçin. Manisiz yaşamak, iýmekden, içmekden, sıçmaktan ibaret bir durmuş alıp barmak. Sosial taýdan adamlaryň birine sosial gatnaşyklar diýen wagtymyz Türkmenistanyň halkyny göz öňüne getireýin diýsem, diňe ejeň, dogan, bajyň bolar bolmaz gepler. Zulüm, ýagny bular zulüme girýär, zulüm diýeli. Jahillik, jogapkärsizlik, zulüm her birimiz edýäs. Bilimsizlik, ýa-ni siz hem etdiňiz. Bilim agzalyk aramyzdaky birege göwün etmesçilik, bir sahel bir ütkeşik bir gowlar etip başasy ayagyndan asylyşyp görüpçilik etmeklik. Sanadan sana vermeli. Allah can odaýjan bu 3 ýyldan bäri rap aýdýar. Ine bu hedef dip rapper Türkmen sahraly kim şo? Rapçi var ha. Türkmen rapçi. Diýadyndan çykdy. Emin mi? Emin Rasen. Türkmenle gurysyň diýerek garypçylyk gurysyň, bahylçylyk gurysyň, şo Türkmeniň iň erbet keseli şo diýär. Garypçylyk, bahylçylyk. Ne agzy ýürligi ylgalaýyn diýe, ne bileleşigi ylgalaýyn diýen akdy. Ylgalaýyn diýenem, bizat edeýin diýenem daşardan gygyrıp oturlar. Ya ady watan dönügi dip yamanlap başlaýarlar, ya beýleki dip yamanlap başlaýarlar, ya da ýurduň içinde iň barkysy öňler ýadymyza düşýär. Käýirleri men prezidenti öwjek däl diýdi, Aşgabatda girip bilmän gezi. Prezident öwüp başlady, Aşgabatda tapdy özüni. Bu näme alyp baryp oturlar biz ady? Maňa ýalakalyk etseňiz, maňa ýalbarsyň. Wopşym biz adamzadyň halk hökmünü adamzadyň iň pes derejesinde barýam hakdyna. Adamzat bir Allah Taala jogap beripmiş-de periştelere adam yaradan wagty. Munyň içinden şeýleler çykyr, siz gysganasyňyz, onuň yeten derejelerini Allahyň gözünde diýipdir. Ýene aralaryna şeýleri bolar, şeýleleri bolar beli iň beter haýwandan hem beter derejeye düşerler diýer. Doğru. Indi esasda meniň pikirimçe biz bir zada düşünemiz ok. İksani keza, yani diktatorlar Türkmen halkyna karşı görüşýärler. Şu görüşende ulanýan instrumentler näme? Birinji, konvertasiýany ýürüte eden oklar adamlar baýamaz ýaly. Egerde valyuta alyp çalyşyp ýörese, derrüw daşörpden pul geler de bular aýak alar diýip gorkýarlar. Adamlar baýamasyn diýip.
İkinci, bisowotluğu öňe sürýärler. Sowotlulyk diňe şuruň kitaplary, şury öwmekde, şury ýallaklamakda, şury ýalamakda. Üçüncü, ahlak taýdan halkyň ýagdaýyny gaçyrmaly. Näçe? Söwüp bolýa, utundurup bolýa, sen beýdern diýip, ýanky mu akıl düşünjesi peselýa. Ahlak taýdan adam gaçsa, onu adamlara hormat gaçýa, aly birleşdirmeýär. Onu özüne hormat gaçýa, umydy gaçýa. Onu şul hiç wagt beýlikle bilen aly birleşip bir bitew halk bolmaýar. Bular pıtra diýär, ýani halky pytratmak üçin ýöte ideologiýa, hemen üstüne işleýän üstüne, agzalyk döre diýär, birine çykyş etdirýär, mary ýani lewaplar söwdürýär, lewap mara söwdürýär, türkmene afgana söwdürýär, afgan türkmene söwdürýär. Gara manipulasiýa diýerler. Esasy mesele adamlary bisowgot, az bir däl, ahlak taýdan pes saklamaly. Onunla şular hiç wagt azy birleşmez, bir-birine hormat koymaz, diýmek gatnaşmaz, diýmek şular pytran halk. Bulary gysmak, gorkuzmak aňsat düşýär. Ine şu zatlary bize garşy rejim ulanýada, bizi ýeňýär. Biz şunu düşünämiz. Şunu halka ýanky şu şekilli gowy düşündürüp suratyny çekip biljek bolmasaň halk düşünen okşar. Men näçip şu zatlary ýanky düýpli düşündirjek bolýan sebäbi bunun ýzyna jöhitler Türkmenistany saklap durun adamlar işleýär. Kömek edýär şu iksany, ýani türkmenden adamlar iksany kezawa kömek edýär. Halky näýli parabatit etmeli, ýani näýli basyp almaly, ýani şeýle basyp almaly. Bu bitew halkdan pytran ilat näýli ýasamaly, şeýle ýasamaly. Onuň ýzyna ýöýte okuwa. Şular okuwy, analitikany ulanyp bize garşy görüşýär. Bular halk düşmanlary, halka garşy görüşen halk düşmanlary. Men şunu diýe ýetirjek bolýan. Egerde bolýa, sen basyp aldyň, prezident bolup geldiň, sen ýanky saýlaw seslerimizi ogurladyň. Näçip sen halk üçin işler edin? Sen Özbekistanyň prezidenti. Uragan bir zat bolanda halk bilen ılgap, öýme öý aýlanyp, ýani kömek edýär. Kwartiralar var ya, soğuk mu, gayrat edin, çıdan, yine Gaa Türkmenistan'ın gelmedi, gelmedi. Biz hem mümkünçülükler görülýär, biz çözört, gayrat edin, soğuk olsa deyip, yankı gürleşýär, halka hizmet edýär. Hava, olam sesleri uğurladı. Olam bir diktatör. Yönü yumşak diktatör. Halk bilen bolsa da bir käwagt ädimler deňgelýän adam. Bular hakiki düşman ama. Bular bir yapışara, halk üçün eden zat deyip yapışara zat yok ama. Ünsler 17 ýylda, 18 ýyl nämetdi? Hiç zat. Nämetdi özüne? Kakatna muzey gördü. Gurdu özüne arkada adını aldı, 58 san kitap yazdı. Maşin sürdü, rally sürdü, at çaptı, yıkıldı ondan, maskara bolup. Verse bir sürdü, bütün dünyanın kniga giyinisi yer maskara boldu. Siyasatçı bolup, ılgap, yani samitler katnaşıp, öz oğluna derek, baran yerine de birinci ağzından çıkan söz, gelin Erdoğan'a Nobelsk premie berdirir yali, yankı arda yadarın. Samtık yallak, hiç zat etmedi halk için. Yollar vurdu mu? Yok. Köprüler vurdu mu? Yok. Vilayet arasında 32 ile yolların ortadan okları. Näme biz kazandık? Şul ikisani halk düşmanı näme biz kazanıbildik? Hiç zat. Onun şul adamlar eğer bir zat eden olsa, bir kizcik zat eden olsa, men beğenip, böküp çıkıp gıygırardım. Yok hiç zat. Konvertasiya yok. 32 ilini. Bizde internet yok. Maskaraçılık. Bizde yollar yok. Bizde köprüler yok. Yani kovuzlar yok. Bizde kanallar, arıklar, zeykeşler hemen kapar. O yani o hocalık 100% planla doğru yani. Bizde pripiska. Biz yalan maglumatta yaşayat. Biz yalan devlette yaşayat. Bizim devletimiz yok.
Bizim manadymyň hümmeti yok, bizim prezidentimizin awraýy yok, bizim döwletimiziň awraýy yok, hümmeti yok. Şunu biz özümüze aýtmaly. Bununla günä Serdar bilen Berdimuhamedowlar däl, günä bizde. Bize jogapkärçilik yok. Näçe biz öz öýümizde şu ýaly deýuslara ýol berýäs. Türkmenistan bizim öýümüz ol. Näçe biz iksan kezaba şu ýazatlar etmene ýol berýäs. Ine şu Sebebi biz iň berkisi musulman diýip döşürýäs, emma musulmançylykdan iň berkisi Nisa suresiniň 58-nji we 59-njy aýatlaryny bilmeýäs. Nisa suresiniň 58-nji 59-njy aýatlary diýer ki, musulmanlar başına bir halife seçmelidir diye yolda dolandırmak için. Yani onların başına gelen halife yolda dolandırıp bilen adam olmalı. Eğer yolda dolandırıp bilmeyen olmasa onu vazifeden ayırmalı diye etiraz. İkinciden hem uzakva dinimiz liderliği ve padşahlığı yazgarıya. Yani yeka adamın uzak yıllar ölünce oturması, yurdu yıkmağına akıtmasını dinimiz yazgarıya ve şuna karşı ümmeti Muhammed Musulman adam akıllı olmalı diye yurdunu östürmek için yurdunu ağzı birleştiren, halkını ağzı birleştiren, östüren adam yurdun başına getirmeli diye. Onurmayan vazifeden ayırmalı diye. O prezident dilin yetanak mı? Sayda uçaskana deputadyny tapsana Türkmenistanyň vatandaşy. Meniň şu derdim var, şu derdim var. Mecliste gozgaýanmy diýip aýtmaly. Aýtmaýarlar, şonu aýtmaly bular. Doğru. Bayka, sen näme pikir edýäň? Biz häzir ine kimçilikleri aýtdyk. Şu güne näme bilgelik, ine şu sebäpli. Ine gelin bir-birden seredeliň. Bir sowatlygy näme bizi aýyrmaly? Biz şunu aýyrmasak, biz yeňip bilemdik. Näme variantlar var? Ine adamlar ýa-da çykalga aýdyn ho problemler aýtdyňlar. Ine biz problemleri tapdyk. Ine şoň çözüklerini biz bilmeli. Biz problemleri tapmadyk bolsak, biz näme çözmeliligini bilemdik. Marketingde, menejmentde şu ýaldat bar. Birinji identifikasiýa problemi. Demek näme problema? Problemaň ady näme? We näme şu problema biz geldik? Onsoň sen çözüp tap bilýän. Şunu sen şu etapy geçmeden çözüp tap bilýän. Sen çözüdüň ýalňyşrak bolýar. Ine bayka, sen näme pikir edýäň? Bir sowatlygy näme ýeňip bolýar? Şu ýagdaýda. Bayka bizi eşitýärmi? Bayka iştedir o. Ha, iştemi. Nima? Men Bayka, hazır sen näme pikir edýäň? Doğru. Ine men goşulýan Baykan aýdanlaryna berdim. Biz bir sowatlygy ýermek üçin birinji her maşgalada bir hormat goýup başlamaly. Ýagny çağa, enatatna, doganlaryna, garyndaşlaryna, goňşularyna hormat goýup başlamaly. Diýmek tertibi, ýani terbiýany biz güýçlendirip başlamaly. Eýem ol ahlakdaýdan adam galdyrýar. Eýem ol demoralizowan adam bolmaýan umyt törep başlaýar. İkinji baş bolýar, agzybirlik maşgalada törep başlaýar. Agzybirlik maşgalada bolsa, ona şol agzybirlik kökman goňşa da ýetýär. Goňşy bilen. Ol birinji gatda ol belläkeşdi. İkinji, eýem biz maşgalada çağalarymyz bilen gürleşip zat edip östürmeli çağalarymyzy. Ine onuň üçin gurbanyny internet müň ýapsyn, açsyn, goýsyn tapa alýar. Yani bu masalanın içindeki komünikasyon. Ne doğru mu? Serdar. Serdar'ım yetti. Doğru Murad abi. Telefonun yanından ayrılıp dinle oturuyorsun sizi ünsülen doğraydı o tin elbette ki öz aramızda gürleşmeli, düşündürmeli, aytmalı. Nämeler boldy? Biz esasy düşmanymyz niýde şonu görmeli. Düşman yurdun içinde, düşman daşynda däl. Daşyndakylar hemmesi biziň bilen söwda etjek, işleşjek, gezjek, oturjak, söwda etjek. Türkmenistany veliki targowy plaşatka etjek bolýarlar dünýä ýüzünde.
Bular bana yol vermeyecek bolýar. Ya da bir yol verselerem özleri ulanjak bolýar. Olan başa baranak. Doğru. İkinci, yine şöyle ayrılık geçildi. İkinci problemin biri, bir soğutluğumuzu yenmeli. O demek ne mi? Öýüňde kitap barmy, ya goňşyň molymy, ya goňşyň bir ýa-ni siýasatçy, ya da mysal üçin adwokat, ya da hudojnik, ya da ýene birden çağırın, şolar tutup, repetitorlar tutup, çağırın östürmeli. Özüňe mösýän. Özüň goňşular bilen gürleşip başlamaly. Siýasaty, jemgyýeti, ýa-ni biz näme üçin şuny gezip ýörüs? Näme üçin şu ýazat bolýar? Näme üçin konstitusiýa bolýar? Näme üçin ýa-ni birek biriň araňyzda gürleşip şu zatlary ýa-ni evaluýar etmeli, östürmeli, düşünjeleri östürmeli. Oňa Gurbanulyň interneti ýapylsyn, MHM gelip kwartiraňda otursun, hiç bir täsir bolmaz. Ýöne, sen eýem 3, 5, 10, 20 adamyň arasynda gipleşiklere başlap, ýa-ni jemgyýet kurup başlaýan. Adamlar alylaşyp, pikir alyşyp, gürleşip başlaýar. Ýa pikir etmäň, Türkmenistanda, Sowet Soýuzyna ýaşap, bilimleri alan adamlar köpüntek. Bar. Olar bir gruppaň içine düşse derrew ýa-ni düşündirip bilýärler, ýagdaýlary, adamlar üstürip bilýärler. Şondan başlamaly. Onun için biz daşından internet, ya daşından Murat Gurbanov gününe çıkış edip şu çıkışları paylaşmak da gerek yok. Anladın? Elementarna şulugurda gitmeli. Sen ne fikir ediyorsun Serdar? Gatı doğru. Özümüzü geliştirmeli, okumalı, öğrenmeli, elementarny prawalarymyzy. Elementar prawaları öğrenmeli ve gerek olsa yazmalı, çizmalı, arzadan doldurmalı hökümetin üstünü. Militan edýän oýuny yazmaly, koçadaki deşikleri yazmaly, oýlar asfalt ýok diýip koça bolup arza yazmaly häkimligi. Doldurmaly üstün arzını. Şu an Türkmenistanyň içinde OBS'ye gezip ýör, OON gezip ýör, daşary ýurt guramalary gezip ýör, demokratiýanyň kanunlary gödök bozuldy, konstitusiýalar gödök bozuldy diýip alınıp duran informasiýalar barlar. O ýurdun içinde köp yerlerde o nemeleri ayırttırlar. Bir wagtlar maňa jaňa dediler. Serdar şäheriň haýsa pornyň ýanyna barsaň suradyň dur. Buları polisiýe gözleýär, plan adamlaryň arasynda dur diýip. Ya da öyle wagtdaky doganlaryň kam şeýrede ana sogurup aýrypdylar, hemmesini birem ýok diýip şäherleriň hiç ýerine welaýatlarda akylaryň sogurup aýrypdylar diýip. Gorkýarlar diýmek. Diýmek gorkýarlar. Ey eziz Türkmenistanyň halky, oýlanyň, pikirleniň. Prokurorun üstünü arzadan doldurun, işlesin, komitede seyretsin, milisiye seyretsin, köçedeki asfaltın deşiginen prokurora oňardan gerek boldy. Şoňa ýazyp berin, ha näme jogap bererka? Näme diýip jogap bererka? Şoňalyk arzalardan doldurun üstünü ki teýinden çykyp bilmän otursun. Bular arza gömmeli bulary. Bular arza gömsen şoňa öýlenip başlaýar bular. Doğru. Geldim. Yine Serdar bir häzir halky etmeli jogapkärlik işlemek. Bu Serdar size ne görüşmeli şu rejime aşın, bir ama görüşen ikisini tez avaş ne görüşmeli sistemana aýtdy. O näme? Bir ýerde kanun bozulsa arda olmaz, ardaýanmaz. Onda sen ýa-ni Türkmenistanyň içindäki gurulan sistemany özüne garşy uruşturdy ýa-ni. Prokuraturany MHM garşy, MHM-ni polis garşy, polis prokuratura garşy, sudy prokuratura garşy uruşturýan. Bu gowşaýan. Basışlar peselýär. Bunun aladası şu ardalary jogap bermeliler. Jogap bermese de ardalar ýöne üýşikli otyr. Ondan soň prokuror zat diýse, men ardamy jogap bermek diýip oňa ýüzüne urup bolýar. Bulary ýa administrativny, bürokratiski ýa-ni haosa sokýan. Gasy dogry aýdýar. İkinji, ine biz hatlar köp ýerlere ýazyp durýar. Bizden başga adamlar işleýär. Türkmenistana komissiýa bar dur. Gasy dogry belläkleşdi. Livapda, Mar vilayetinde, Daşoz vilayetinde komissiyalar gelip ýör. Ýaşy olanlary köçüde tutup sorap, ýa kemçiligiňiz bar, näme diýip sorap ýörler. Biz olary Türkmenistan için aktivistlerden eşitýär. Aýdyp durlar, şu ýalmyrada oğulary gelýär, Darganata bar ýa, Kerke bar ýa, ýa-ni Ýesenguла bar ýa, barmalyal ýa-ni gömük ýerleri bar, adamlardan soraýarlar diýär. Şoň üçin hökümet öňkeden ideologiýa propagandasyny, ýa-ni NKVD-den, ýa-ni KGB-den metodlaryny aýryp gidilýär. Şo komissiýalardan
Yani aktivistlerin suratlarını hem yerden ayırıp dine polis bölümünün önüne koydular. Korkup. Demek şulara batışlar geliyor. Demek daşar yurttan Türkmenistan'a tesirler var. Şimdi Türkmenistan'ın içinden halkı görüşüp öğrenmeli. Görüşüp öğrenmesek biz elimizde yara alıp gitsek ölüşmenin önüne var yani. Şunun için onun öngürtü, onun önünden biz halk bilen adı birleşip biz şulara karşı bürokratik görüşü öğrenmeli. Senin polis köçede sakladı mı? Adiliyene etti mi? Bana hat ver, neyim için men sakladım? Yani şun esasında. Onu düşündürüşýär. Men düşündürüşýärmi? Sen bana birinci yani bana nakazanýaňmy ýa-da obwineniýaňmy görkedim. Bana näme meni garalaýan, şu zat üçin ýazyp berdi. Onu ýazmam bilmem mesela, aýdym polise. Sen onu tupiga sokýan, bürokratik tupiga. Şunu ýazdyr. Onu alan soň, şu hemme bu aýdan garalamasy, bu töhmet diýip jogap berip eline berýän de, yani kopyalaryny alýan da aýdýan men prokuratura ýollanjak sana diýsen, gorkun ýeri duran ýeri. Eýen sen yuridik taýdan, yani administrativna taýdan, bürokratik taýdan bular basıp başlaýan. Sen diýerdiňiz murada, olar ýaly akylly halkymyz barmy, olar ýaly düşünjeli halkymyz barmy? Şonuň üçin ine sen üýşýän, goňşular bilen birini şu ýaly yani metodlaryny paýlaşýan, öwredýän, yani hükman daşturunda molim madır, hükman advokat madır, hükman hükümeti işen adam madır, deputat bolan madır, hükman badıra, şurum öňkü polis vardır, şurum bilýärler şu zatları. Biz şu zatları ünsveremdik. Biz jogapkärçiligi alamdyk. Biz häzir ine plan ýere pul bersen, plan ýerden plança pul gazanyp bolýar, kommersantlara döndük. İlata döndük. Halk ine birinci çıkalığı şundan başlıyor. Şunun için Murat Gurbanov Amerikal, Serdar Amerikal, Bayka da Amerikal, hiç kim Amerikal. Maşgalan içinde ve maşgalan daşınak bolyan yani hadisalar yeterlik. Hormatly vatandaşlar, şunun biz efirimizi gutarayly Serdar. Näme görýär? Ay devam etmelik de sen bu yazıp oturanlara seyretme Murada. Biz esasy zatlar aýdyl diňe oturan bir adam hem bolsa olakan döwlet bu iki sana adam yazıp diýip olaryň kommentarlaryny seyretmesen olaryň işi. Biz Yo, senin bazı bunları vakti düşündürmeli. Ne saat oldu? Ay. 10 kork var ya. Ha. Var ya Türk'te Ayda gel. Ayt. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Aydın. Aleykümselam. Salam aleykum Gurbanov. Sorajaktym, tema näme bugünkü? Şunki tema biz halk bilen gepleşik. Biz şunki ýagdaýa, ine şunki agyr ýagdaýa nähili geldik, ine şu barada gepleşip geçýär. Понятно. Ну, Ken yolu var. Aslan da şu gelen yatın. Şu, kendim oturduk da. Вообще, bizden olurken birazcık dımdı. Şoň üstünden men öz şahsy pikirim. Şoň üstünden şu derejeye geldik de. Diýip gelýär. Sebäbi ken yüz berdiler. Ýuwaş boldular. O da rezultat. Aktivni bolup, no, passivni dolgu время passivni bolup rezultat. Tamam. Onda biz efirimizi dowam edeli. Häzir ýanky birinji ine bize ýazdylar, şu güne biz näme geldik, biz analiz etdik, 5 tane zat tapdyk. Birinji tapandadymyz bize karşı ideologiýany ulandy, hökümet diýeni, bizde hökümet ýok, bizde iki adam bar. Gurbanly Serdar Berdimuhamedov. Ideologiýa näme? Bulan ideologiýanyň ýerine türkmen däl adamlar ýokary derejede dünya bilimlerini ulanyp Türkmen bitew halktan ilat ýatamany üçin sistem gurdular. O näme? Propaganda. Türkmenistanda hiç ýyly hususy medeniýet öýleri ýok. Ýagny metbuat öýleri ýok. Ýagny telewizioniýa, gadia, jurnal hiç tat ýok. İnternet bekli, senzura. Ne şul hökümetiň ideologiýasy. Şunu halka karşı ulandylar. Muň esas maksat näme? Dine Gurbanov Serdar halkyň diline bolmaly. Şular birinji
gazetanın palasatına, yani birinci sahipadyna diňe şular. Diňe şularyň daşynak bolýan hadisalar Türkmenistanyň taryhy bolmaly. Türkmenistanyň hakyky täzelikleri bolmaly. Halk yok, diňe şular bar, halk buluň aşagynda. Ine şu esasy, ýa-ni ideologiýaň maksady. Oňdaşyndan şol Türkmen däl adamlar gaty üstüne işläp, MHM, polisa ve biýlik prokurorlara ve hükümet işgärlerine zadany berýärler. Birinji bilen halky ahlak taýdan gaçyrmaly. O diýmek näme? Sögmeli şoňa. Aglyna gelenni. Sögüp şonu ýa-ni bagşlanç sözü çmolaşdyrmaly. Şol hiç ýa-ni özüne hormat goýmaly ýaly, özünden gorkar ýaly, hemmelerden gorkar ýaly, muny ýa-ni gözüniň owadyny alyp, muny ruhtan açyrmaly. Muny hiç kimdigini görkezmeli. Isleýän wagty muny türmäde sokup bilýär, isleýän wagty muny pikirine, diňlemäge aňyrda dursun. Pikir üçin muny basyp bilýär diýip, ýa-ni muny ahlak taýdan, muny jemgyýet taýdan Türkmenistanyň grajdanyndan şunu ýa-ni ilata geçirmeli. İlat ýasamaly şundan. Yani şoň üçin basyşlar. Onsoň täze ýallaklaryň kulturasy, ýa-ni elita, ýallaklardan elita öğretmeli. Hemme hakyky elitany, ýazyjylary, şahyrlary, rejissörleri, aktyorları, orta çykan adamlar öldürmeli, ýatyrmaly, gowmaly. Hiç ýere çykmaly ýaly. Diňe ýallaklar bolmaly, ýallaklaryň prezident wagtynda aýdyp şular ýallaklar şol iksany kezaw öwüp bular täze ideologiýany ýasatdyrýarlar. Täze däldi Murada, men aýdaýyn aşkady. Bular ýallakları döredip 1220-de Çingiz Han hem çozanlar Buharadan başlapdyr. Bu Harizm şahlara garşy çozanlaryna. Buharadan başlanyp Buharada görýär. Bire öňüne gylyç bilen çykýarlar, soň ýerine ýallaklanıp gelýärler, dik kellesiz galandan eňilip ýaşanymyz gowy diýenler üçin sebäp bular Çingiz Han öldürýär. Siz Allahyňyza ikilik edýän adam sizdir. Meniň taňrym sizi ýok etdirerdi, şoň üçin men sizi ýok edýän diýde barysyny öldürüp ýok edýär şolaryň. Ýalakalyk edenler üçin. Ýallaklar ýurdu gorap bilmeýär. Özlerem ölüp gidýär, halkam ýakyp gidýär. Doğru. Indi ýerine dowam edeli. Soň adamlar ahlak taýdan gaçyrmaly. Diýmek, täze bir kultura goýmaly. Biheppeçilik, güdükçilik, ine ýa-ni isleýän adam satyn alyp bolýar, isleýän adama ay näme görüňe diýen goý sen diýip ýa-ni bul eger edeplirek bolsa derrew ahlak taýdan gaçyrmaly. Şunu propaganda hökümet işgärleri edýär. 3-nji aýal, 5-nji aýal etçegini edýär, söýýär. Şular niýeden alýar? Şu kulturany ýokardan Gurban bilen Serdardan alýar. Sebäp Gurban bilen Serdar ýygnak geçirenler ejeň, planyň, bagyň diýip gurýarlar. Hi hökümet işi. Ola belli zat, ol yalan däle, ol hemişe de bar. Şol kultur aşak düşýärde, şol kultur halka sindirilýär. Diýmek, ahlak taýdan şulary, ýa-ni moral taýdan gaçyrmaly. Üçüncü, şular gorkudyp bir birleşme diýäli, arasyna agentler tapıp bir-birini şulaştırıp, bir-birine garşy görüşdürüp, şunu ýykytan etmeli. Bitew halkdan ilat etmeli. Bir-birini hormatlama diýäli, özüni hormatlama diýäli, şunu ruhdan açyryp, ýa-ni ilat ýasamaly, şulary massa ýasamaly, ýa-ni massa diýmek, ýöne adam ýygynan ýasamaly. Ine şul biomassa, ine şul esasy diktatorlaryň maksady. Ya şul bitew ilatdan, akylly ilatdan, içinde elita diýmek, ýazyjylar, şahyrlar, öňürden ýa-ni pikirde, aňda öňürden adamlar ýok edip, ýerine ýallaklar goýup, ýerine ýallaklar goýdum derrew moral taýdan, ahlak taýdan hemmelat gaçýar halkyň içinde. Ne şuny döwlet meçhurlygy, Türkmen däl adamlar bütün dünýäň tejribesini ulanyp Türkmen halkyna garşy görüş şöklünde ulanyp basyşlar etdiler. Pikir etmeň diktator iksany Gurban bilen Serdar şu zatlar gurup bilýär. Ýok, şu Niýazow ýola goýdy. Şol goýulandan soň şol sistema dowam etken.
Neyse yardıma düşe da 2006'ın ayağı 2007'ın başı polisiyede işlep böken şöyle hükümetin edara başçıların bilen zady haramzadalar velayet hakimi ýygyna barsaňam şol mektep direktorlarynyň ablana ýygyna barsaňam şol kimin adyna seretmeseň nira barsalar hökümet edaralaryna hakime çelli haramzada diýip söýger. Nirden öwrenýärler bu gepi? Sen aýtsyň ýalyk ýurdun başyna öwredi otyda maslahatda ýokarda ýygnak geçirip innen ýene de bir zat bar ýene gynansak hem ýurdumyzyň içinde halkymyň özünde de günah bar bu tarapda. Gynansak hem käbir eneler çağlaryny terbiye berýändir elbetde ki enelik terbiyesini atalyk terbiyesini ýöne şo çağana atasyny görýär sögünmäni öwrenýär enesini görýär ýene bir zat öwrenýär ýa-da enesi öwrede ses çykaran halkyň arasynda bir-birini söýgen hem kän. Sebäbi şol teyzen näçe diýilden soň doglanlardan haýsy birini ýurdun içine girsen, ýaşlaryň arasyna girsen, ejen, oňatmyň, doganyň, palanmyň, ýene şoňalyk sözler ulanýarlar. Şonu bilseler, söýgünmegiň uly günädigini, zulmyň bir görnüşidigini bilselerdi, söýgünmesini goýsalar zaten ýurdun başyndaky zulm kemelýär özünden özü, awtomatiski. Şona meýdan aklarda adamlar gaýtaja söýgünmäni öwýärler, söýgünenlere ýol berýärler, söýgünenlere çäre gördirýän aklar. Şöyle Floki yine öwrel teker diýen goňşedara ýeşilen bad etdim. Goňşedara diýip Floki nemede be Floki bakyby hemmen efirine çykyş edebedi, her rat gepler oturup gep çöpler oturan. Agent bar. Bilemek Super analitik. Bilemek kimdigini. Super analitik. Bu royal bir sobat adamlary vatandaşlar dinlemeň, siz öz kelleňiz bilen, öz pikiriňiz bilen boluň, öz pikiriňizi kelleňize östüriň. Näçe? Yok. Yine dinlesinler. kaçana öz pikirini östüriňde köp işler ya köp zatlary bir gerekde bir topar gün sarp etmen bir gerekde çötüp koýberýär. Şoň üçin iň uly wlażenie, iň uly investisiýa öz düşünjäňi pikirini östürmekdir. Şonu her wagt oturup pikir edin. Yine ol beýlik zat diýer, hökman analiz edinde analiz edip öwrenin. Şuňkunna Türkmen halkyna hiç pikir etmäni ýa-ni ruhsat bermediler. Diňe niýeden pul gazanyp bolýar we niýeden haýr bolup bolýar. Diňe şulu gurda pikir etmäni ruhsat berdiler. Başga biz näçe göredik, biz näçe beýle ýaşaýar, biz näçe beýle ýa-ni nidastoyna ýaşamaly. Ine şurýaly hakyky adalatly azat pikirleri etmäni ruhsat beren oklar. Ol öň mentda şeýle diýdi. Näme şuňa da bizarmy seni? Men bir zada düşünmek isterdar. Gepleşikden men açyk çyksak bolýan gara. Öň bir milisiýa, polisiýalar bar bir 60-70% bir halk üçin hyzmat edýän, ýa-ni jinayetgarlar tutýan, halka kömek edýän, halkyň derdini bilýän, şolar niýe ýok bolup gitdi? Bunu oşuk gitti emmeden. Bular sana, bular vazifeye gelenden soň, bular bar elbette bardır. Mense ýadyma düşýär. 95-nji ýylda PPS-e işe giren wagtym aramızda bir kazyol tapsak, gece işten soň çykyp depet adam bolsun diýip, adam satmasyn diýip. Köpçülik bolup, miliýa bolup, miliýany urýardyk. Köpçülik bolup. Gögörtmän zat etmän akylly boldun gowluga barmaýyn diýip. Inden bugünkü günne näme diýsegem 2002-nji, 2003, 2004'lerden soň, 2006'lardan soň hatda bu gelenden soň gaty köp edarada çistkalar boldy. Arasalar. Biriniň üstüne bahana tapsalar ýok etmek bilen boldular. Tökmet propagandasyny işledi otyrlar. Tökmet ýazan üçin biriniň tökmedi anyklansa, suwutlansa türmäge basan aklar, tökmet bilen basmak bolan Türkmenistana diýip, tökmet bilen ulanyp otyrlar. Biri gelýär meni etdi diýär, biri gelýär plan etdim diýär, biri gelýär ne bar diýär, kim nämize şoňky dogry. Odan ýurdun içinde arasaly aýyrdylar şeýleleri. Diňe nemeleri goýdular, şo 5 manat berip gelen 5 manat üçin emmedat etmäne taýýarlardan doldurdular. Ýene olaryň içinde de bardyr elbetde ki, her bir adam ýaş wagty işe giren wagty, mysal üçin özümizden mysal alsak, polisiýa işe giren wagtymyz ogurlyk edeli, baýaly, maşin mineli diýen niýet bilen giremizek.
Yurda halka hizmet edeli, adalet de olsun, sprawiedliwis de olsun nikiydik. Göne girenden soň gördük ki içinde münazat yok. O hak gelsen adam ofisier bolsaň bazat etip bilýän. O hak gellik ofisier bolup işledik. Başlyk bolsaň bazat edýän yok. Onu edip düzeltip bolanak. Opşysto tamamen ütkömeli ve bunun başlangıcı opşystoň hereketi bolmaly. Opşysto hereket etçe muny goldajak milisiýada bardyr, waýernysam bardyr, prokuroram bardyr ve ministrlere bardyr. 1989 ýylda näme biz polyaklardan kemmi? 1918 ýyla çelli 123 ýyllap 19. asyrdan 20. asyryň başyna çelli 123 ýyllap Prussiýa, Awstriýa we Rossiýa imperiýanyň gol astynda boldular we ezilip ýaşap gezdiler. 1918-de ayağa kaldılar. O az olak bir adam kaldı, yana bir talçok verdi ve bular 1920-de Ester'in sastavına girmezliği için halk olup söveştiler. 1939-45 arası Nemisler gelkilerinden son, Oruslarım yıkkınedenden son, yine de Ester'in sastavına kaldılar. Ester'in sastavına kaldılar ve şonda da kıyınçılık çekselerem şu halk ağzı birliğe karap ıntıldı, hareket etti ve bir atlardan başladı. O dövrler internet yoktu. Adamlar birbiriyle fiziki görüşmek mecburiyetindediler. Hat yazışmak mecburiyetindediler. Kitap okumak mecburiyetindediler. Bugünkü günde elimizdeki internet ulgamını biz dolu ulganmalı. Halkı bilinçlendirmeli. Hareket edesin gelen akmı? Goşa çıkmağına korkuyan mı? Koçan gowdal mı, asfaltı yok mu? Yaz häkimligi arada men asfaltym haçan öňürlýär. Häkimin 10 günden soň jogap beren akmy? Prokurora yaz arada men häkime şey dip arada yazdım, häkim jogap beren ak dip häkimin de prokuroryň demine dik. Prokuror jogap berer oňa. Wopşym bir-biriniň üstüne bulan arada ýazyp üstüni doldurmaly. Assalamu alaykum. Tıkka çıkar ya. Selam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Serdar var, anarda şu zatlar yok. Maalesef yok, men ödüm ara gelende var 6'sında geldim şulayın. Yürü pulungan beri yanda gayrat edädiýän. Ödüňe hemen nimede otýan, wzyatga ýer otýan, hemen gayrat edädiýän. Düşünülýän 2024-üň Liýa vilayatynda jeton satylyp gutarylyp duradyr. Oçurun bilen barmaly, pasport almak üçin. Ýöne satylyp gutaryldy diýerler göne. Men bardım da aýtdym 6 ay hälda bar nädip satylyp gutaryldy. Yok diýdi, berdik diýdi, gutardy diýdi, gutaryldy diýdi. Şoda öğrenen zat da berip öğrenen de adamlar. Ya bermeseňem alajyň ýok. Çäraň ýok sen 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl bar sürünmer şu taýda berjek geldiýsene. Süründirýärler seni. Döwmetim rada amara. Ağzı birlik yok da. Ağzı birlik dinlän oklar. Göni bara aýtja. Men notarsk işim boldu. Indi näme bermelmiş diýse men baryp girdim de aýtdym. Şu notarsk işi atdan ada geçireli. Hemme zatlar edeli. Desem diýdi onuň kem diýdi. Men ama aýtdym. Näme berme bolsa bereýin diýsem. Sen diýdi näme diýip oturýarsyň? Çıkybilir misin? Sen gaýrat edip çykay şu taýdan diýdi. Ya, menem öýe geldim de aýtdym, men kop goýurdum notarsk dedim. Şuňa. Gyz oğlum gitti de ana. Falança pam canıma, pam ona, pam buna, pam diýip berip bar nemetdi? Bolmaýan dakmetdiren bok goýardy. Men uzun lafın kısası bunu diýjek bolýan. Wzyatga bar ýerde, ne bileyim yani hak adalet olmaz mı ka diýjek bolýan. Arkayın alıp oturlar, arkayın diýip otur. Men medisinsasına nemesinem doktorlaram görüp gaýtdym. Sen meniň var erkek doğanymyň gyzy oğlu 2 gram sepsizlik bilen günde iri bilen var bir iksana neme goýýan, yüzlük goýýan, gerek geldiýän ol düzeltişdirýärler. Ondan soň gyzyň spisoýaly derman berýärler, onu gidip alyp gelýän. Bolmasadan bolsa yani ne bileyim ya ben şok gittim 12-13 ýyldan soň gittim yani şokda idim yani. Ben Allah can dedim tizrak bir gideyin. Gaýdybam gelmäýin diýip gaýtdym. Sewer aýdyp diýip başlasaňam bir geplemän otur, lişni gürlemän otur. İşte seni alýarlar, seni ýeňleýärler, etme. Bizler var, biziň çağlarymyz var. Sen özüň düşünme. Yurttaşyndan geldiň diýip berdi, özünkini sürdürme. Şu zatlar bilen garşylaşdym. Serdaram. Şimdi ablacığım şöyle bir zat barda. Eger de bizim halkımız dinini gowy bilýän bolsady we dinimizde Allah Taala at kavmini misal getirýär.
Hud aleyhisselamın kavmini nädip ýitirilendiklerini eddir şu at Türkmenistan'a kıyalak kolturan ýagdaý bar. Belli bir kesim ýurdu dolandyryp oty, halky köçäp oty. Beýlegilerim şu şükür edip ýaşap ýörler. Cebrail aleyhisselama bu halky ýogatmaly wagt geldi, bir ýer titretdi ýa-da bir gorokçylyk bir ýa töle suw bastyrdy diýene. Cebrail aleyhisselam nittir de buların nirden seyretsen 60-70% şükürlü, namazı, niyazı, gününe şükür etip kesipýörler, başyny galdyranaklar, akylly, ýuwaşça kesipýörler diýse, Allah Taala buyrupdyr, insan oğlunu yarattım, her birini ayrı-ayrı göreşsin diýip. Ýagny cennet bedava değil, cehennem de boşuna değil dedikleri. Hey kulum, ben seni göreceğim, sen nähili savaş. Dur, dinimiz bunu görkezipdir. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam yılların bunu misal etip görkezdi. Biz ağzı bir bolup üýüşmeli ve bir dostumuzu, bir ağaynymyzy, bir garyndaşymyzy, bir goňşymyzy biri ellen wagty halk köpçüligi bolup şoňa garşy çykmaly. Halk köpçüliginden bular öler ýaly gorkýa. Men uçaskoya wagtym köp eşdiýdim. Bizim başlygymyzdan olam ölkütdir. Oglanlar, yiğitler halk bilen gowy gepleşin, halk bilen gowy bolun. Halk paragoy boçka, halk ayağa galasa ne militen, ne waýanyň, ne beýlekiň saklap bilmez diýdi. Al şu günkü günne Türkmenistanyň halkynyň paragoy boçkadysyny bilip otyrlar. Garny aç kessin, pul tapyp bilmesin. Näme öýre böre barany bir ay diye hak dawa edip kim näme dawa etjek? Bir näpmer aeroportdan gaýtarýa, muňa aýdýan. Bara suda arza ver, şular seni bir kanun gaýtaryp otyrlar. Suda versen utýan şular diýse, suda berme, ne wagtýalar, ey maňa näme gerek? Demek pul berip gideýin näme gowsy. Dinlen, bu zat men wara şu gyz uyan bolan wagtynda men de besetdim. O buzrafa çele çık gördüm. O buzrafara neme şu Deska Oblastnoya jaň etdi, çağlaryň nemesine jaň etdi. Biz diýip bejer otyrs, edi otyrs, öýde otyrs, böyle otyrs. Men aýtdym, men gandan jandan bir parça ýatyr. Gurlap bilen ok dedim, şo iňe sokup dedim, jan ýak otyrsyňyz. Men muny alyp Aşgabatda gitjek. Dedim, siziň dedim 22-23 gün beren dedim. Nemäňiz dedim, giçenäňiziň garşylygyny görüp bilemok. Haçan görseň çağa erwet diýe. Men şunu alyp gideýin diýen. Yenidem öz aralarında bu saysa edip bara bir garaşın, bu kesel soğur giden bir kesel 6 ay 1 yıl isteyen kesel. Ya öyle bir vara näkenden edebiyatları güçlü ki. Serdar abi bildin ki bin değil. Yanlış düşünmedi, bildin ki bin değil yani. Yok, öyle bir edebiyatları güçlü ki yani işte de biz de etçek geldi. Ben ettim böyle dedim. Sen etçek geldi doğru dedim. Beceri bilen. Ama dedim bunun ölme şansı dedim. Ayda oturlar ervet ýagdaý, ölüler zat diýerler dedim. Ama sen meni aşkladın. Näme üçin uğradın? Uğrat diýende şey diýip şonu ýadyysam aýdy. Men de kanat vermem kimseň hayatyna diýe. Men häzir şordan gidip de öýüme barjamy ne malum men diýe. Düşündürüp bilemem. Näme diýip men de öýüme barjamy. Men garantysyny berem o ady. Sen de o ýa çağa näme garant bereydim. Oblastnoy bar, Deska Oblastnoyň zavedüşisi şunu aldı ýa adı familiýasyny tutjakka ýöne şonu aldı diýip gürläp bilýär-de sen garşyňa geçip. Aýdýa sebäbi hökümet ruhsat berýär halkyň ganyny için diýe. Ya şonu ýal edebiyatlar güýçli diýen men aýtdym bolýa men dinde Aşgabatdan doktor getirýän diýe onun da bolýa onda gelmedi 11-de barsam aýtdy biz perotinde atkaz edip otyr onda diýdim hocam dedim bağışlaň da dedim bolýa dedim atkaz berebilir dedim o adamlar işli adam bolabilir dedim Aşgabatda ben aýana gideýin diýsem hayır diýe sen gidemezsin diýe gitjek gelsin sen diýe. İşte her millet kendi geleceğini inşa eder, kendi mezarının özü kazar. Kız belki var hayatı utar biler, her şeyi utar biler ama onun farkında değiller yani. Yanlış mı Murat ağa? Doğru. Hı? Yine muha karşı biz görüşmeli ağzı bir olur. Öğrenli hoş geldiniz. Murat ağa yani evet yadım katılıyordum yani. Yok. İşte birlik ağzı birlikte. Birlikte ağzı birlikte güç. Birlik ağzı birlikte, güçlü ağzı birlikte. Hep beraber, anca beraber, kanca beraber. Sen ile men ağzı rol bilen Murat ağa bilen demäni başgalaryň var nemesi häkimlikde otyr, o ýerde bir şis soýadyrdy, onda bunda otyrlar. Öyle böyle bolup otyrlar. Amma var olarda ağzı birlik ýok. Tersine seni günäkärleýär. Nädip ýöňe mal gürlemesine zat diýip bilýän.
Birazcık özüň tedirgin bolýan. Acaba men ýalňyş mı ýepip oturýan? Şu gürleyen adamın sany näçe? Misal üçün. Çeres çur. Çeres çur. Meselen sany aýt, ağzyňa sygan sany aýt. Aman paşdy var Liwan, ýarsy şon ýaly. Yarısı değildir de yarısına göre näsin? Yarım değildir. Yo, Yine de dinle Serdaram. Sesini çıkarmayan kendi. Yo, taksisinden tut. Komersantından, şuna dükkan işledi oturandan tut. Her türlü her kişisinden tutay. Ayda oturlar. Lişni gurula, men lişni etmen, lişni nemetmen, etmen, on ýaly. Bizem düzelip bar, ýa öýdüp bar. Ýöne görüp bilýän Serdaram. Pulan berýän da gaýrat et dip ýalbarýan. Gaýrat ede dip, haýyş dip. Gözüňe wzyýatka berip oturýarsyň, oňa izinam ýalbarýan. Doğru. Gepiň tümökkeri häzir döwletdäki işleyen adamlar konstitusiýanyň esatyna işlenek diňe pulunu işlerler. Diýmek öz jüwtini işlerler. Ýagny hökümetiň etmeli işlerini. Yok. Hökümete tölemeli pullar töleýär. Aynen. $500 pasporda pul berýän. Talon satıldı, kutarda, levapta, bitti. 2024'e kadar bitirmişler yani. Men gıyıra ayda demetti. Böyle men tanış taptım $500. Yo ağam ettim men. Şuna haramzada oldum, ettim men. $500 verip bara demetti yani. Hiç adam karşıma, hiç adam eden o gönü barayıp alıp çıkıp kayıttan ha. Yönü 2024'ün talonunun bitmesi ne demek? Hal sen ülke olup 2024'e girmeyeceksin belli değil ki. Ama ne kadar garantın var? Eğer girmedin de sen halkın önünde ne kadar yalancı olacaksın? Bunu düşünen yok mu sen? Yine şol Türkmenistan dolundurlan yok, hükümet yok. Türkmenistan'a edenettilik yine devlet yok deydi şol. Yine Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov saylanmadık. Bir soğut işlemen bilen ok. Dini halkı kısmanı bilýär. Yine şu ýaly elementar zatlar devletde bolmaly. Pasportun alacak olsan $500 vermeli. Ola bir. İkinci, pasportun alacak olsan 2024'te eýam oçut yazılmak, oçut tutar. O yazılıp 1000 oçut bolaysın. Gerek olsa 2 san pasport isteýär de 5 san pasport goýulýar da derhal şu oçut aýrylmaly edilýär. Bütün döwletlerde şeýle. Bular bolsa gaýtyp pasportları 2024'te oçut durup bolýan bolsa ýok, yer ýok diýip satyp yani hükümetin zatlarını korrupsiýanyar satıp ýörer. Oçutlaryny, pasportlaryny ayarlajam dedi. Gurbanlar, TV gaýryklarymyza bolýar. Onun eline işleyen sauçasnik, band toparan bolsa soňky Türkmenistan zatlaryny satýar, hatta pasportyny satýar. Maskaraçylyk. Yok, bir yer ruhsat berseň ama Loganjan. Gelin ştaýda naşy aramyzda Unbroken bar, meniň bilýänimçe Ýewropada ýaşaýar bir ýerde. Meselem Unbroken, ine şu Ýewropa halkyny gördüň. Ve sen öz pikirini aýt, ýani şu döşümüze uryan musulman diýip bizde mi musulmançylyk häsiýeti kän ýa-da şu Ýewropa halkynda mı musulmançylyk häsiýeti kän adam käçirige gezek gelende. Şonu aýda çyn ýüregim bilen. Salam. Dine gelsek-mi adamkäçilik. No, men näme diýdim ki, Ýewropada ýörüsde bu moment. Bu taýda adamlar gaty üýt köşük. No, Maran taraftan seçsem bu taýda gaty spokojny, gaty terbiyeli, gaty уважительny bir-birlerini şeýlik gürleşerler. Bir şeýle kakda ot men gözüme men atkırt etdim. Men öz doğulup ul olup önüme ötenýärim. Men gözüme häzirki döwürde geljekki türme ýalyk görünýär. Ýöne çujoy topraklar, çujoy milletler, çujoy yer, çujoy başka dinin arasında, başka ýurdun arasında özümi kakda swobodny şitaýat etýän de şeýle menki. Ýerimde durýar. İslamyň ýöne aňyrda ýöne isleýän ýöne geljek gözüňe görünen okuryp geljek görüp bolan ekonomik tarapdan seçsem biologik tarapdan hiç görüp bolan o потому что öňümizde garanky. Вот так вот.
Men şey deyip gidedim. Öyle bizim Doğru haklısın yani. Onun için dedim ya özüm attım dedim ya. Attım ben şu an. Şu bizatka haramzadaçılığı menem ettim, menem berdim de özüm yurttaşıma. Bular spital şey derler ya, sizin gelince acısınız yalık, kat bölmezsiniz, bağışlatınız, yanlış zaten. Ya estağfurullah. Bular şu adamzadı, yine adamzadı, şunyak böyle daşına şunyak bir sisteme göre kalite oyalı. Hem taraftan şunu kurşavalya vaqt bilen, kapatıp sahanın geçmesi bilen kurşavalya gısılıp bitti şu bilen. Marani stresin taraftan psikolojik taraftan уже. İngiliz dide näçe bermen ozak yürü didiler ha, yürü. Hayır sen yeter ki yürü, çık sen deyip kıyıryalara. Конечно, уже как Artem'le gürleşerler. Men var sonra ver yani o sonra ver otin şu nemede pasporda varanda 2024 niye de bu ton diyen gutor bilye hal girecek girmeyecek belli de ülke olarak. Belki Mart'ta Şubat'ta başına bir zatlar gelir, fevralda zatı başına gelir, girip bilmersin. Halkın onu diyen yalançı olmalı. Niye mi değil mi? O bu zat ise yok diye satıldı diye gutoruldu diye yok. 2024'de Spisiginem görkezmi. Aytya dilde var, yönü doказательств taraftan yok. Dil sözde var, Demek yok. İspisok sonra, şu tane ispisok sonra önce yürüyde diye, davay diye bir yana geçtip itelap zaten geçiriyorlar seni. Sen dinleyen oklar, dinlemek isteyen oklar. Elbette. Bular halka bağışla. Bular halka. Menja 2008-2009'da bir firma çalıştı. İnstitutun kuruluşuna. Bir firma gitti. Batıp ikinci firma geldi. Son yerine pullarını vermesi deyip bir neyse adamın aylığı vardı. $130,000 teverege tölenmeli pul. Şu an halk paçkala babam yazdı, adam yazdı, hiç kim cevap verenek bir ölüp giden bir adam vardı. Yo Zatlar satı alıp boyunlarım dur şu aydan gepi 2010'da menen təgəm yadında 2009'da yurdu aladı etmeli, halkı aladı etmeli, adamların adından çıkan gepi eştesin geliyor mu Serdar dedi. Yani menen eşten ak dedi. Ayt dedim. Halk 3 harfli söz aytdı. S.K'nı iyisin deyip ayda otuyorlar dedi. Bugünkü günde biz bunu görüp otuyoruz ve bunu üstümüze yaşa otuyoruz. Ne için kaköyde 2 sanak ya da 5-10 sanak adam yurdun üstünde oturup halk benim planım iyisin demeli. Aslında halk ona gov edip vaktine gününü görkezmeli on günü gelende. Şoňa karşı baryarsın. 3-3,5 yıldan beri bu görünler boşa edilip oturanak, bu millet boşuna akıl alıp oturanak. İň berkisi seredin. Prosto YouTube'lara girýän öz başda oğlanlar açıpıyor Avropada, Otayda, bu tayda işlep berenler. Germaniýanyň şu kanunlaryny görün, şu tertiplerini görün. Bular hem adam. Angliýanyň şunu görün, Fransiýada şunu görün, Polşada bunu görün. Ve şu tayda näçe adam bilen gürleşdim, Türkmenistandan gelen bilen çyryňyz aýdyň dedim, döşümizde urýan musulman diýip gören bizmi? Has köp adam käçilikli ýa-da dedim, kapyrlyk göwnüňiz ýetmeýänlermi? Elbetde ki bularda bar. Edep bar. Sebebi Wikipedia'nı açık görseňiz, cihat diyen sözü cihadist kim dip yazın? Cihadist Wikipedia dip yazın. Cihadizm Wikipedia dip yazın. Şu Avrupa halkında cihadist ve cihadizm var. Halkı cihadist görüşýär, söwüşýär, gowuluk bolsun, amatlyk bolsun, iyilik bolsun, meniň halkym üçin, gelecegim üçin adam kalmasa da bir peýdam degsin diye, ziyanım degmesin diye cihadizm diýmegem yurt bilen hem upravlat edilýärler. Bugün biz bunun Avropada premo şaýady boldyk. Halk köçäge çykdy, urşanaklaram, gyrşanaklaram, ertiden akşama çellik köçede gezdiler, parad etdiler. Biz Polşa halky, biz çödýär Polşa ykwalyny diýip halk aýdýar. Yurdumuzun ykwaly biziň elimizde. Köşkde oturan padşa köşküne buysanma diye. Köçeden geçmeli bolarsyň, köşkden çykjak wagtyň köçäni biz doldurdyk, gyly geçen aramızdan diýip plakat ýazyp bilýärler şeýdi. Halk çözýär, halk karar berýär. Olması da öyle Serdar ağa. Bolması da öyle zaten de. Näme milletimiz halk bilen halk milletle bilen değil ya. Ya devlet millet devletle bilen değil. Ama yöne bazı yerlerde bolanok, canman bolanok. Men barıp altısında yedim. Bolya. Bolanok diýmel del. Näme üçin biz gelecekki nesillere şans beremiz ok? Näme?
40'tan geçtik, 50 olduk, 60 olduk, 70 olduk. Bizim indi biz görüp bilmeyecek olsak hisat etmeli deyip oturmalım. Elbette ki etmeli. Bu hareketin neticesini verir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dinini yayan vakti neçe yıl ömür verdi Allah Teala. 23 yıllap yaydılar. Demek bizim entek 3-3,5 yılımız geçti. Biz bunu devam ettirmeli. Bizler ölüp gitsek bizim izimizden gelenler devam ettirmeli. Bu prosvişyene devam etmeli. Adin prekrasny denese должно закончиться. No. Biz karışacak değil diyecek o zaman ağzı birleşip üyüşüp yurda yoramayını bilmeli. Bugünkü gününe bizde dolu vazgeçti var. Yurdun içinde OON gezipiyor, UNICEF gezipiyor, NATO gezipiyor, beylikler gezipiyor ama da yurt korumaları gözüp aylanıpıyor. Bugünkü gününe halk olup ağzı birlik olup bir miting kurnak bilmeyecek olacak, proteste çıkıp bilmeyecek olacak, köşkü akuruz edip bilmeyecek olacak köşkün içinde oturan vaktları. Köşkten talep edip bilmeyecek olacak, onunla bizim halk deyip adımıza mı yok anlamda? Biz ne için saylayız onunla bunu? Çok cevap sorup bilmeyecek olacak. Öy, biz seni sayladık prezidentliğe, dünyanın başka yurtlarının prezidentlerini görüp oturuyoruz. Ana Finlandiya'nın prezidenti, dur, Finlandiya'nın prezidenti, çağrısı bilen durun soğrap sayladı ya da saylamadı. Mesela onunla değil. Konstitutsiyada badem özüne göre bir konstitusiya düzüptürler. Şu konstitusiyada belli bir maddeler var halka yöreyen. Halk esası güçtür. Halk karar veriyor. Halk gerek olsa salışıga hükümeti, konstitusiyanı, deputatları, parlamenti, halk maslahatını salışıga koyup biliyor. Ya yapıp biliyor, ya ayırıp biliyor, ya tezilep biliyor diye. Ne için halk olup şunu biz talep edemiz abi. Biz şunu öğrenmeli. Bize konstitusiya veriyor bu hukuku. Biz şunu edip başlamalı. Yurdun içi bilen bile edip başlamalı. Yurdun içine bugün ehli mümkünçilik var. Şunu etmeyene parahatçılık yolu bilen. Vayeninin başında konstitusiyada kanundu. Vayenini her neyem olsa olsun vazifesi yurdu korumak. Daşarkı düşmanlardan bağlanı, içerki işlere karışmanın hakkı yok. Ne için biz bunları kullanamız abi? Tevaga kanun bilemiz abi. Prokuror ne için neden haklı? Prokuror konstitusiyanı bilen haklı. Milisiya ne için neden haklı? Milisiyada konstitusiyanı bilen haklı. Konstitusiyanı bilen adam yok yurtta. Canım ağam. Men ne ettim? Şu Kerkide bizim birazcık gelinimiz var. Yaşı büyük olduğu için 9 yıl bilmem levava raddoma ne etti. Son o tayda oturuyorsa velayeta her kişi herkeyle hassa geliyor. Kesel geliyor şu taya. Doğum tarafından. Sayatlı bir gelin dayzanın kız doğurup bilmendir Sakkara koşupturar Sakkaram doğuru bilmen leva koşuptur neyse ne. Son şol sayatlı gelin dayza damaydıp durum. Men size prokurora verecek. Tereden mun dinlemese Sakkar dinlemese Sayat dinlemese leva verecek leva dinlemese aşka da verecek adalet de verecek onu bunu verecek diyse doktor diye aytdı diye. İstedik yerini verebilyen diye aytdı diye. Sen tanıdığın menem tanıyan diye aytdı diye. Boş boşuna berdi gurla oturma 9 gel o yüreği diye aytdı deyip. Serdara men şu zatları ben karşılaş. Geldim men şok olup kaldım ay. Dedim ne diye dedim ne için özüm soru veriyen o dayza da diyen vermeli kenin zat ise diye canımı izmaydı o tür atıyor ya diye atıyor. Bizim dilimiz var Kerkil ondan atıyor ya diyor yine diye var diye Sakkara ver Saya da ver ondan sonra aşkı var da ver sen tanıdığım benim tanıyorum dedi ya diyor ya deyip şunu aldım. Men aytdım ay yok adalet yok canım gözüm sevim yok Adaleti özümüz sağlamalı. Biz sağlamasak bize bir patnosta berenak paloviyecek kozun pişirip yiyenden bazıdan produkt alıp misal için. Hava produkt almadan palov pişirip bilenak. Ya da pişirip oňoryan adama berýän. Pişirip oňoryan oňormaýan birine berýän. Şu palov olması için de odun yakıp ocak bulup ya da gaz tapıp var ocak nemedip gaz alıp berýän değil mi? Yani sonuçta öz yiyecek palovun produktasını özün alyan değil mi ya sana bir gitip berýän. Ama o palov olması için de şu adaleti hem uyuşup ağzı bir olup almalı. Talep ettirmeli almalı. Canvara bunu yanlış anlamayın eğer ben sizin adınızdan hemmesinin öz adımdan bile özür dilerim ama olmuyor maalesef. Ben olmadığım gözüm yetip bırak geldi. Buradan yani sen umuttan düştüm diye ne şeyleme.
Umytdan düşdüm diýäňmi? Şansınız yok. Allah'dan hem umydyn kesdiňmi? Bize adalatly ýurt berer, azy bir halk berer diýen Allah'dan umydyn kesdiňmi? Yok, Rabbim her zaman arkamda durdu. Her zaman buraya kadar bile getirmiş. Rabbim getirmiştir beni. O zaman yeýse Annem, babam kapılma. bile, doğullarım bile yok Yeýse zamana kapılma. Rabbimin paddeşke verdi. O zaman ona yeýse katılıyorum. kapılma. Daima hüsnü zanda ol. Gowy pikirde bol, iyi niyetde bol. Allah olacak inşallah. Yo, men zaten dedim. Zaten deyip kayttım men doğullarıma zaten. Allah sizi kutarsın dedim ya. Allah iyi bir irsi gelsin. İyiliğinizi düşünsün dedim. Goğulunuzu düşünsün. Allah bir goğu yeri getirsin dedim. Sen pasport aldın 5 ýyllyk, indi 5 ýyllap barmaýan. Amcan var 5 yıllık değil önkü yani 13 sene gitmedim. Hazır var 5 sene kalacak. 2 seneden sonra yine gidecek yani. Yine aynı şey bilen karşılaşacak yani. Karşılaşmam gerekiyor çünkü. Değişen o. Hayat değişiyor. Men pikirimçe özgürlükden doğancan şu Muradaga özgel teke söz berjek bolup gerek. Özgeldiň hem öýkelen gylygy bar gepler otyka bölseň, şu geplerini esesim köp wagt boldy eşitmediň ama. Özgelde teke hoş geldiňiz. Hakyky teke bolsaňyz gürlen, dinleýäs. Hemmäňize salam. Всем привет. Janyňyz sagmy? Gowum ýagdaýlaryňyz? Ya, mehman adamlar. Olmaz. Şükür. Neme biz şumat doğanjyklym palawdan mysal getirdiler, başga zatdan mysal getirdiler. Biz oturup diňe duz ýok, un ýok, bir problema ýasa, şoňa ideýaňyz barmy, nädip edip bolýar? Ýani ýokarky doğanjygymyz diýe peýda ýok diýe mücadele etmene gerek ýok, götüňizi gysyp oturuň diýe kulturyny dillaýdym, grup dillaýdym-da bagşarsyňyz. Serdar ağa diýe din tarapdan Allah ýardamjymyz olur, öňe ýöne ideýa barmy diňe sözdemi ýa-da näme edip bolýar? Näprimjer men ideýa beren ýerlemde, ýani sessiz alýarlar, ýazynýarlar efirden we ideýalarym bar. Men şunu aýtjakdym. Sağ olun, pikiriniz üçin paylaşyp berersiňiz ideýalaryňyzy. Siz efirden näme biziňle? Ideýaňyz ýalňyş bolup biler, dogry bolup biler, onu tapap diýip. Mer misal üçin prosta Türkmenistanyň WWP'si daşyndan gelýän, ýani işçiler tarapyndan gelýän prosentin sastawyny men bilemok statistika bolan maglumat berenak. Ýöne goňşy döwletleri açyk. Misal üçin Täjikistanyň WWP'si 60-70% daşyndan işleýän immigrantlar tarapyndan ýurt ekleýärler. Toýst ýurduň öz içindäki baýlyklary 30-40% ýurdu dolandyrýar. Toýst men arada diýdim, öýüňize uğrajan, pul uğrajan adamlara diýdim. $500 uğrajanmysyňyz, $100 uğradyň. Toýst baykot ediň. Belli bir möşberde uğradyň geçirilmek üçin. Toýst jaý maşin salmak üçin, näl alşveriş etmek üçin, näl diňe geçirilmek üçin uğradyň diýdim. Toýst şoby hökümete pul az gelsin, birazjyk gysylalyň. Şo ýagdaýda bärde güýçleneliň, eliňizde dursun puluňyz. Aňary uğratdyň näme ýa-da eliňde durdy näme. Bu şurýalyk bir pikirleň biri. Ýurda pul azrak girse, bularam ahyry most gapyny açarlar. Ya da yine bir zat ederler, mücadele eder hökümetem. Çünkü olur görýär ýurtda gelip dur, diýeli 100.000 immigrant var, aýda $500 urýar, 100.000 immigrantdyň $500 hasaplap görseň matematika gaty aňsat. Olam her aýda gelip durşap hökümete. O gelen pullar näme? Alam dolarda alşerşeden gidýär, bozdurýar, böldürýär. Yine banka girýär şo pullar. Şoňa dolandyryp dur, ak şäher gurýarlar, gara şäher gurýarlar. Arkada şäher gurýarlar, opşym edenni diýerler. Ideýalaryň biri şol ýaly. Biz bunu 2 ýyl mundan uzan halkymyza çeýnäp agyna salyp berdik. Näme etmeli? Diňe maşgalaň saklamak üçin çöregini
Yani iýmitine yeter ýaly ve eşigem köp almaň wagtlaýynça bir 6 ay çydaň diýip haýşam etdik. Düşündürip. Bir efirde däl, bir 3-4 efirde. Ýöne gynansak da bize ýanky Türkmenistana pul berip bir-biriniň ýar şökmünde näçe köp pul bersem men ýarşy utornyp ýanky bular gaýtyp korrupsiýany investisiýa edýär diýip ýanky pul berýänini bilen oklar. Yok. Biz şu pikiri öň aýdyp gelýär. Türkmenistana iyi vermeli pullar diňe maşgalan saklamak üçin. Ýagny iýmitine, çöregine ve gaty gysal zatlar. Jaýym urmalýar, maşina almalýar, ýanky bir zatka sorsa ona bermelýär, gysmaly 6 aýla. Çinoňlyklar ulap başlar. Birinji bilen. Oçutlar açylar. Hemmedat açylyp gider. Biz bolsa derrew Can onya zat yok. Hayırsa nem için gerçi görüp bilen yok. Murada göräýiň de onya zat yok. Men berem ok başka bir ýere. O veren ok başka ýer berip dur. Bir insan üçün ülke ibarat değil ki kän zat berilip dur. Kän zat bolup dur. O şu taýda kral kibin alışveriş merkezine açy oturan insanlar var. O näde otursunuz da beýtmeň o. Yok, olar açarlar. Olar misal için pikir etmeň, ine bir merkez açýar, söwda merkezini, ha? Ol ine $100.000 goýdy. Ya 1 milyon goýdy. Ine şu merkez tuğlamak için pul bererek de senden menden ondan pul berýär, şu pullary ýanky şu merkezden alýar. Eger 6 aýla 60-70% adam pul geçirmese merkeze pul goýan maşinalaryň batýar şöyle hemmesi batýar. Bola. Murada häzir bara sende kän pulun olup durduk sürece bir zat hevesi olup geldin ha sen Türkiye. Geldin ha? Bir şey heves etmek için geldin ha? Doğru değil mi? Sen şu pulunu kazandın, ettin, doğru değil mi? Ettin. Sen şunu açılması için acele kıslanmaz mısın? Kıslanırsın değil mi? Bastırın. Açılsın şol. Yanlış mıyım? Çünkü o ara näme üçin men türkmenler jahil diýen, onuň üçin meni söýen oklar türkmenler jahil diýinçe. Ya sen kimsin be? İşte näme üçin türkmen jahil etýärdi? Bastırın, yapalım, edelim, yeter ki açılsın. Yanlış mıyım? Ya onu şu düşünjäni biz aýyrmak üçin düşünürýär. Şunu etsen gaýtyp yapylýar. Biz açmak üçin kesmeli, finansiýerden kesmeli. Amcan zaten geldim hemen Türkiye, ben onu açacağım yani. O ne şu 20'nin ön olsun da yeni de açacağım yani. Onu değil mi istiyorum? Evet. Häzir Türkmenistan'ın adıma çıktı oturuyor. Pul için çıktı diye. Esası pul yok. Zaten kalmaz ki Türkmenistan'da adam. Amcan kalmaz. Pul için çıktı oturuyor. Şu pul için çıktı şular iyine qaytmajak bolsa onu öteýär durmuşny barın yerlerine vurmalılar. Jaý almaly, ýanky biznes açmaly, ya şu ýerde pul ýygnap, erteki gün agruny bolsa, aýagy el döwülse da desse maýyp bolsa, şu pullary ýaşamaly, özüne alaz etmeli. Çağatı bolsa elbetde çağatyny getirmek bilen, ýanky çykarmak bilen. Diýmek, ular ýaly investisiýa öňküýär ýok Türkmenistana. Diňe bir investisiýa bar, biz maşgalalarymyza pul berýär. Kä wagt bizim maşgalalarymyz $100 gerek bolsa 200 diýip aýdýar, oňa bermeli, muňa bermeli diýip biz ondan köp uğradyýar. Olar başga datlar alýar da şey diýip ýanky ykdysadyýat tuğulýar. Sebäbi Gurban uly daşyndan gelýän pullary halka paýlanok. Ol arkada şäher gurýar, özüň ogurlýar. Ol halk bilen iş ýok. Halka gelýän daşyndan pullary korrupsiýerler dagdýarlar, alýarlar. Halka zat koýdurup, boranok diýdirip, bir kanun batışlar edip, işler açıp, halk tölüye de, häzir Türk'te işleyen adam olsa sen gurtpul bolýan. Yani sen maşgalanda bir Türk'te işleten, sen gurtpul diýip hatap edilýär. Şundan bir zat alıp bolýar, şunu pastavit etmeli. Şu adam geleni hükman nırh 10 manat olsa 100 manat diýmeli, yani senin kazanýarlar. Yani sen gelýän pullaryň bir bölegi sen maşgalanda galýar, esas bölegi
Doğru Korrupsiýa amcan, emес. on doğru diye. Ine şonu öňe geldi. Başka birisine var pasportun var 250-300 dolar. Onu içe Türk'ten geldi deyince 500 dolar ediyorlar da. Şola, ine sen 500 dolar berdin, innik gelene 550 diýerler. Ol berer. Şeýit bunu bahalar galdyryp gidip oturýarlar. Hakykatdan hem Muradam amcan bilen pul vermediler. Muradam amcan bilen samolyoda bilet yok diýerler. Normalde. Gelen Aşgabat atkredi satılıp dur. Dastavka nime? Dastavka demeyeyim pardon. Dasatka bilen uçma için bilet satılıp dur ama yaptı olsun başka yerde olsun bilet alacak desen o günü yok bu günü yok öyle böyle diye. Ama men 2 gün yok pardon 2 gün gelip bar Aşgabat'a gelip bar pasportu da yok dediler. Ama Leap'tan gittim de yine 500-600 dolar o bilet aldım. Yine haramzadalık mende de şerefsizlik mende de. Yok haramzadalık da sen prosta wyjyk tapdın. Ferit. Bir daha deyin size de. Şu korrupsiýany Serdar ve Gurban Berdimuhamedov bir ayda yatırıp bilen ok. Şunu aydın sana. Bir ay 2 ay gerek yok. Bir telefonda bile. Indi men size telefonda bile. Dersan vilayata diye gelip geçen uçuşlara karışman. Gidip gelen samolyotora karışman. İstedi 2000 alıp istedi 2000 uç bilyaz diýmek yeterli. Amcan. Yok men diýjek bolan. Onu aýtdyrman gaýta gowurlatyp berer bolara gidip baryan adamlardan pul dilip ýerler. Ferdim. Türkmenistan'da 2 kelleli prezident lüboy wagtda, ýani 3 sagatyň içinde, 1 sutkada, 2 sutkada, 1 aýda korrupsiýany dol ýatyryp bilýär. Bu hak sal. Näme diýsene? İsteyen adam basyp bilýär, isteyen wagtyny, isteyen adam ettirip bilýär, propagandasyny ýöretip bilýär. Türkmenistanda şol hojoy ýöne bir zat unutmam. Diktatorun esasy instrumenti we esasy güýji korrupsiýa. Korrupsiýa bolmasa diktatorluk ýitýär. Doğru düşün. Şu korrupsiýa bar ýerine hökman diktatura var. Diktaturanın bar ýerine hökman korrupsiýa var. Şonuň üçin biz buňa garşy görüşmeli. Egerde ýolbaşy görüşmeýän bolsa halk görüşip bilýär. Nähili? Korrupsiýalarny bir-birine garşy ýanky nimet bolýar. Biz olary ýeňmeriz. Ýöne. Murada şunu kopdan ýanky pis edler. Sana öyle bir şey yok. Hayır senden. Öyle düşünme. Berde Türkmenistan'da öyle bir şey yok. Edenetliliktir yani. Edenetlilik ine maňyzany diýerler. O kwartirasyny aldylar bir güne. Muň ýerini aldylar, muň jaýyny aldylar. Muň biznesini alyp satyp goýdylar. İşte Olatlar başladı, ir döwürde o aýdylyp edilip. Ir döwürde edilip başladylar, Aşgabatda etdiler. O käbirleriniň Serdaram. Türkiye'de de aynı. Türkiye'de rüşvet var. Avukado olsun, savcısı olsun, hakim olsun. Yani olar da Türkmenler öwretdi soňky 10 ýylyň içinde. Yo, Türkmenler deyip ayıplamayalım yani. Ama hiçbir zaman bizim üstümüzde halkın üstündekiler alıp götüremediler. Götürüp de bitiremediler. Doğru değil mi Murada? Anladım. İşte var. Dine Türkmenlerde Türkiye'nin öğrene de korrupsiýa var. Öňden öňe korrupsiýa var. Yok. Rüşvet diyorum. Var. Konu rüşvet değil ki. Esasa sadede gelelim ya. Yo esas var yol kaçakçılığı mı näme diýip bir şey değil ya hem zatlar var yani abartıp para hopladı deyip iyi indiriyorlar ya o kedicikleri neyse ya amcanın men aynı oturmaya da gereken yani hem mesela tamam çözümü nerede buluyorsun peki çözümü nerede görüyorsun ya bir şey gören hak mı çözüm Allah büyüktür belki bir iş kullanılır. Ya sadece bir var kimsem yok ki. Özün ayda otin bak. Millet cahil diyen. Millet bilenak diyen. Zaten bu cahillerim mollanı dinleyenler. Mollada bunlara komitet näme aýtmaly diýse şonu aýdýarlar. Meselem adamlar aýdýarlar meçitlerde paçaň emri wajipdir diye. Emma welin paçaň emri wajipdir diýen wagty
Padşanyň emrinden öň Allahyň farzy bardyr, peýgamberimiziň sünneti bardyr. Eger bu işini başarmaýan bolsa, müminler başyndaky iş oňurmaýan halifeni aýyrmalydyr diýe. Ütketmelidir diye, yurdu yıkıp baryan, halkı yitke sezevar ediyen, açlığa sezevar ediyen, oynamanı aç sakla otayım, oynamanı rızatkal edi otayım, pulu bar rızatkasını beri otayım, pulu yok berip bilenak, o zaman her kimin kellesini meğne bir özüm dava etmeli, mehme pul berip çözü otayım, yine bir zat edi otayım, millet ucu cahillikten çıkıp başlamalı. Sebebi bir yurtta Allah Teala kıyamet koparmaz dönüyor, başta garipçilik getiriyen eken, şirk olan yerde, bizim yurdumuzda da şirk katı ulaysan, öwliýadan başladylar, prezidentine Hudaý diýip örenler var, tawba etdim. Şirk ulalyp gitdi. Birinci garipçilik gelýär, ikinci susuzluk gelýär, am derýany kestana owgan Hudaý taraplyny kestiler, mözleri kestiler, bilen ýöne kestiler. Şu bakary görýäs. Nähili bolýar ekiniň meýdanlary, nähili bolýar lewabyň ekinleri, lewapda gurukçylyk başlady bu ýyl suw sebäpli. Şu suwlar gelmese, gurukçylyk gelýär. İzinden hem yer titreýär, adamlar tirek towa gelmeli. Näme üçin biz adalet dilemeýiz? Arada bir mollalaryň nemesine gürrüňine düşdüm. Türkmenistanyň içinde bir gruppasy bar eken imoda. Odan ýazdym, näme üçin şonça dilegiň arasynda yurdumyzda adalet bolsun, ýa padşamyz adyl padşa bolsun yurdun başynda diýip aýtmaýyňyz diýdim. Adyl diýen, adalet diýen sözü ulanmak gadagan dilek dogan içinde diýer. Ki bu Kur'an-ı Kerim'de var ve hadis-i şeriflerde var, hadis-i kutsilerde var. Allahu Teala bir milletin başında zalim duran vakti Cebrail periştelere habarını aldırıyor eken şu milletin ýagdaýy nähil diýip ne diyorlar diýip zulme çıdap kısıp görürlermi, çıdap görürlermi ya bir ütköçkilik barmy diýen vakti zulmada çıdap görürler ýöne adalet diýen dilekleri köpelip başlapdyr içinde diýip öyle mi diýip çoğunluk isleýärmi adalet isleýär. O zaman bu halka adalet berilip o ýagdan berýän eken. Yani Allah Teala bendesine o güýjü, o kuwwady, o imanı, o inamy berýär. Şonuň üçin biz şoňa göre ymtylmaly. Ey sen jahil diýip biriniň deginden geçmelden Allah Teala iň azap etjeklerinden biri o dünýäde bildigi ilymy bilen amel etmedik we bilmedikleri öwretmedigiň ýagdaýy hem kyndyr diýip. Bilen adymyzy aýtmaly. Gowy sözüni tapyp aýtmaly, uguruny tapyp aýtmaly, kemsitmän aýtmaly, unijat etmän aýtmaly. Her biriniň, her bir adamyň kim bolsa şo bolaýsyn, gordusy we namusy we gahyrjanlygy we beýleki we gowy sözüni aýtsaň hemme dinleýär. Ýaxşy söz ýylany zihinden çykypdyr diýip boşuna aýdylanak. Biz şona şey diýip öwretmeli. Aý o bolmaýar, bu bolmaýar. Ana o adam para berdi, munyň ýüzünden gelen 100 adama para berdi diýsen bolmaýar. Neyse. Amcan ne go gepi ya? Ne go gepi? Men kendi ülkeme gelip para neme alacak? Pasport alacak, değil mi? Ben go geplemem şimdi, değil mi? Ha şey. Onu demiyorum. O açıdan demiyorum. Sen dedin ha cahil diyen adamlara dedin ha. Evet cahil. Zatka sorayan adamın manglayına şıplık bilen bermelekenin maskarasını çıkarıp. Her sana bir zatka veriyen kuvvetim. Ya komitetten varıp ekelip bermelekenin, ya prokurordan ekelmelekenin. Senden korkup bererdiler şundan sonra maylı işini bereli gitsin bize peskel dörü dedi. Onu etmeyen adamlar. Ya amcan benim üstündekiler de onun üstündekiler de kov değil ha. Yine günahkar sen özüm olacak. Yine o olacak, bu olacak men. Düşündürüyor mi? Serdar ağam, amcan. Betme de. Neyse amcan var adam. İyi yayınlar size. Ama asasca oturun. Görüşürüz. İyi yolculuklar size. Fikirleriniz için sağ olun. Biz sizin bar pikirinizi gowalandyk. Sebäbi diňe zatkada ýaşap bolmaly. Elbetde kä wagt mejbur bolýan ýöne durulmaly bu zatda. Sebäbi zatka berip ýaşajak bolsaň sen özüň bir adalatlyk döwletiň investor bolýan. Durulmaly bu zatda. Görüşmeli şoňa garşy. Şoňa garşy näme görüşmelen bolsa görüşmeli ýöne durulmaly. Öldürteki berdim dedi. Bir soru olmaz dedim. O berdi. Yalnızca fikir ayttığınız da bu fikir. Yine egerde şul adamlar, yani bizim adamlarımız Türkmenistan'a mesela için $500 geçiren olsa, $100, 5 etse, 6 etse, pes edilip geçirse, siz niyahili yani
netijelere garaşýar. Näme bolar diýip pikir edýär. Ýöne şunu halk etdi, şunun netijesi näme bolar diýip siz öňünden näme pikir edýär. Teredin birinji ýani zatka barada aýdyp geçeýin, ondan bu soraňda gereň teredin. Ýani zatkany prezident istese bir ay kaýda ýatyryp bilýär diýipler-de onu. Ýok, bir ay kaýda ýatyryp bilmeýär sebäbi prezident diýelim mysal üçin diýip çykdy aýdýa ýöne ýatmaýar zatka sebäbi aýlyklary pes, zatkalýanlaryň aýlyklary pes we gözü gorkmadyk. Ne Gruziýada nälik boldy? Başy salşyrmaly. Baş prezidentiň özü ýöresi izinle gelen adam alyp global massaw basmaly. Her bir basylan adamyň ýerine de bir işgär gerek. Yani hemmesini alyp basyp bolmaýar. Diýeli 10 000 sanyk işgär we gos işgär baryny bassaň ýerine kim gelsin, ýurda kim dolandyrtyn? Yani demir ýolly, samolyotda zatdy. Çünki hemmesi alýar. Tamojnysy, nalogy bar alýar. Baryny basyp bolmaýar. Şoň üçin aýtjyňyz ýaly belli bir başlaryny alyp basýaňyz. Olaňa da wagt gerek. Indi ýurt pul üçünçüligi barmadyk ýagdaýynda näme bolýar? Eger Türkmenistanyň ekonomikasyna pul gelmedik ýagdaýynda, onu ekonomika uje sandrap başlaýar. Gurulmaly jaý wagtyna gurulanak, gapylar ejizlap başlaýar. Uje wyhat tapanak diýe daway köpräk adam çykaraly. Toýst 200 000 adam öň aýda diýeli 100 milyon dollar pul ýanmursalar, daway ýene açyl gapyny ha köpräk gelsin diýe. Indi sebäbi olar düşündiler, indi pulugdan aklar öňkýalyk diýe. Takşo peýdasy gaty uly bolar. 3-4 aýyň içinde men prosta garantiýa berýän 3-4 aýyň içinde pasportlaryň berilip başlar we nemede gapylarym açylar. Ya köpräk çyksyň ýa ýurdun içinde üçin edip bilen iş ýer berip bilen ýurdun ekonomikasy galanak. Bar daşlar ýurtdan alınýan zatlar, ihrajat, ithalatlar dollarlaryň alınıp dollarlaryň satylýar. Senin manadyň hiç ýerde ýöräni ok. Hiç bir döwletde. Sen daşy harytdan manada satyp bilen ok. Sen harydyň hiç kim manada almaýar. Şoň üçin men 60% diýmän, edir 50% WWP'si girýär hadýan daşyny işleýän immigrantlardan. Doğru. O sizin pikriniz. Indi men pikrim, öz pikrimi sizinle paylaşdym şeýle. Türkmenistanyň büdjeti 18-den 22 milliarda çeldi. Käwagt 20 ýaşa 30 diýdi. O neft gazynyň bahasyna bagly. Ine şonuň üçin de Türkmenistanyň gelýän pullar ol büdjet pullary. O ýerden bir men ýalňyşmasam 300-350 000 sany hökümet işgary bar Türkmenistanda. Şolara minimal aýlyk tölenýär, şo gelýän büdjetden. Onu daşynaklar tölen ok. Hökümetin öýe tölýär. Şol gelýän pullardan ýanky minimalna 300-350 000 çinovnik bar, ýani hökümet işleýän adamlar bar. Olaryň alýan aýlygy $100 $250 çeldi, aralyk. $50 $250 çeldi. Köp pul giden ok. Gaty dogry belläp geçdiňiz. Şol pullary islenip çinovnik ýaşap bilen ok. Hatda kiçik bir ýol başy bolsa, ýani wagonly addeleniýede bir kiçik ýol başy bolsa, pajarnik bolsa, ýa-da hökümet işgärine dompravleniýede kiçik ýol başy bolsa, şol öz aýlygyny ýaşap bilen ok. Sebäbi kiçik ýol başy bolsa da şol ýol başy bolmak üçin ýokary pul bermeli we şol ýol başylar gelende pul berip gelýär. Eýem karda batyp gelýär. Eýem bul bergili. Hökmen bir ýerden ütüp alyp ziyatka nimetmese ýaşap bilen ok. Siz ine şoň ziyatka tarapyny kesýäňiz dogry. Diýmek, ol aýlygyny alar, hökümetden ýöne, ýani onuň maşgala mümkinçiligi, ziyatka alyp edýän biýikepçiligi, ziyatkanyň esasyna onuň ýaşaýyş derejesi biseler. Ol revolýusiýa getirmez. Onun üçin ýollar açylmaz. Sebäbi ýokarky iqtisady kezaby ýollar ýapyk, açyk, hiç hilnimet ýok. Olaryň esas maksat näme? Halk baýamasyn. Halk garyplykda näçe köp bolsa, bizim halk bilen aramyz näçe ýanky açyk bolsa, uly bolsa, şonça gowy. Başga zat bolar. Halk egerde
korrupsiyonerler pul vermese, nägerliklerini bildirip başlasa, korrupsiyonerler öz işlerini yerine yetirmez. Yani polisiya diyer, ay men näme zätkar bilen mok näme gerek maňa iş dip işten çıkarlar. Men buraya $100 15 günde onu bunu edibem ýa-ni köselmem gazanyp bilýän. Näme gerek hökümetiň iş dip, hökümet işinden spesialistler gidip başlar. Hökümet çakşar. Näme tebe spesialist yok. Adamlar işi tap bolanok, ýolbaşy tap bolanok, hiç kim gelenok, zätka yok. Näme oraya gelýär hökümet işine? Tebe hökümet aýlygy därler, şonuň zätka tarapy aýlygyndan bir 10 esse, 20 esse, 30 esse köp bolan soň, ýa 100 esse köp bolan soň gelýärler. Sen şu bölügini aýyrsaň, şu ýagny hökümete gelmeýärler. Hökümete gelmeseler, hökümette işleyecek bolmasa, Gurban bilen Serdaryň ýa-ni hökümet dolanıp berjek ukypçylyk pes edýär. Revolýusiýa bolýar. Adamlar gün aýdyp bilýär, nägeliklerini aýdyp bilýär, bular polisam almasy, polisam diýer, men $100 üçin halkyň güni bilip boljak. Nämetini dedim, köşeşini gat dip öz edýän işlerini pes edýär. Halk galar. Ine şoň üçin biz diýdik, ýa-ni birinji bilen korrupsiýany ýatyryp bolma, korrupsiýany pes edip bolar, ýöne hökümeti gowşatyp bolar. Gata dogry belläp geçdiňiz. Hökümet şo pullary ulanýar. Hökümetiň çinovniklary Türkmenistanyň büdjetden gelýän aýlyklaryna ýaşanoklar. Türkiýeden, Rossiýadan, Amerikadan, Ýewropadan gelýän pullary zätka hökmüne ýa-ni şol adamlardan alyp şoňa ýaşaýarlar. Olaram ýa-ni ýollar açmad. Olar işten giderler. Yani közenler 1 ay 6 ay zätkany bermän pes ederler, işten giderler. Yani şu işten giden ýagdaýynda halka basyşlar pes eder. Halk aýtjaklaryn aýdyp başlar, nägeliklerini häkimliklerde bildirip başlar, häkimler işten çykyp başlar. Hökümet döwleti dolandyryp bilmez. Yani repressivna, öňkýäli, gowşar. Bu bize mümkinçilik berer. İçinde derrüw ýa-ni adamly galdyryp hökümet çalışmak üçin. Ine şoň üçin men öz pikirimi şeýle diýip pikir edýän, mümkin men ýalňyşandyr. Hormatly watandaşlar, başga pikiriňiz bolsa, şu ýagdaýda ýa-ni şu soraga egerde biz daşöwütden Türkmenistanyň içine pul geçirýänimizi, geçirmegimizi pes etsek, haýsy hadisalara getirer ýa haýsy netijeler berer diýip öz pikirlerimi ýazdım. Serdar, onunla efir yapaýlyňmy? Indi ruhsat beräň. Bor yapsak yapaýalym Murada, gecem boldy. Erti men çykyşymma ýetýärdi. Erti çykyşlarymma erti däle bir gün 3-nji gün bolýar. 3-nji gün efire girer. Bolmaýarmy? 3-nji gün bolar, ama erti benen berde Polşada barmanly bir küçük kuraman bar nesip boldy. Ýes, ýaxşy. Olur. Onu hormatly watandaşlar, giýjaňyz rahat bolsun. Efire gatnaşanlar, dinleyenler, komentar ýazanlar, hemmeleri taýýarkadym. Esasy arkadaky zamanyň yalan aktivistlerine, ýa yalan arkadaky zamanyň aktivistlerine da köp taýýarkadym gelip öz ýa-ni ýallaklaryny, öz pozisiýaňyzy identifikatsiýa edýänleri de köp taýýarkadym. Biz Gökmen siziň ýa-ni pozisiýaňyzy sağ olun hormatly watandaşlar. Indi